116-njy jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum. Elhamdülillahi vel minna. Gelip ettik sorag-jogap bölümine. Doga edeliň Allah tebarek ve taala şi internet muşkilimizi hal etsin. Ýamaşadan din-diýanat taýdan bir-birimizden peýdalanmaklyk hem bize bir ulakan sogap, hem size bir ulakan dereje. Allah tebarek we taala salym salyp şuny bize asan etsin inşallah taala. Şu gün bir musulman doganyň biri zeň urup sorady. Otam şo zeň urup soran zady size-de aýdyp bersem inşallah size-de peýda bolar. O sorag şuň üstünde ki, zenan bolýa, erkek bolýa, bula är heleý bolup ýaşap gezip ýörler, osam oglanly bolmaly bolýarlar. Oglanly bolmaly bolanda, şol oglanyky arada dünýä getiriljek. Bir wagtda bolýa, zenana men oglan halamak diýýär. Jany sag, keýpi kök, hiç bir kynçylykda ýok, oglan üsüsene-de gelip duranak, Ke enäň göwsündäki süýdüni haraplaýar diýip aýdar ýalak. Ýok. Wagty-da dolupdyr, bir medeni-de bolupdyr. Hulasy hiç bir uzur ýok. Uzur bolmaz ýerden bir wagt bolýar zenana men oglan dogurjakgä diýýär. Bir wagt bolýar erkek adam men dogurjak diýip aýtýar. Bir wagt bolýar erkek adam men dogurjakgä diýip aýtýar. Zenana men oglan gawy bolýan dogurjak diýip aýtýar. Onuň sada Şu arada dini yslamymyzyň hokmi henefi mezhep boýunça näzire? Men ussatdan şuny takyk etdim, maňa Darüliftadan berlen jogap şu boldy ki, oglany boldurmaklyk kimiň haky, aslynda erki adamyň haky. Eger erki adam men oglan boldurjak diýip aýtsa, zenana boldurjakýa diýip aýtsa, onda bu tada bu zenananyň beý diýmekligi dogry bolmaýar. Elbetde, erkek adam men boldurjakýa diýip aýtsa. Erkek adam, erkek adam boldurjak diýip aýdanda erkek adam haky boldy. Indi erkek adam men boldurjakýa diýip aýtsa näme? Zenana boldurjak diýse bu tada kimiň haky? Bu tada-da zenanaň haky diýýär. Ýagny iki taraplyna şuny raýat edilipdir ýagny. Oňça taýdan muň hakynda-da bar ahim şol Er-rijalu kawwamuna alen-nisa diýen Höküme görä Henefi mezhepde şony eger erkek adam islese ki oglanly bolmaklygy ştada zerur gerekli ki şu zenana şoňa taby bolupda şoňa razy bolsun emma eger bir wagtda erkek adam gerekýä diýip başbozarlyga salsa onda şu zenanaň aýdanyna görä näme edilýä feýsal edilýä. Elbetde bu arada hetmin bir bir biriňi garamak gerek Derňemeklik gerek. Kim bir wagt bolýar zenanaň bir ýagdaýy bolmaýar. Bolsam jany sag bolmaýar. Ýa şoňa meňzeş bar ahim oglanlaň arasy ýakyn ýakyn bolýar, ene göwresindäki süýde-de zyýan bolýar. Şoparam uçan her bir çagaň öz şerigat boýunça Wal walidatu ýurdi'ne awladahunne hawleýni kamileýn Hudaý Taala edip aýdypdyr Kuranda. Şol aýaty Kurana görä-de mezhep boýunça Her oglanyň öz enesinden süýt emmekligi näçe gadar? Iki ýyl diýipdir Allah Tagala. Bir zenana bir oglana süýt emdirjek bolsa, göwsünde-de süýt-de bar, hiç bir kemçilik-de ýok, zerur şoňa iki ýyl kamyl ýaňky türkmen aýy diýýäs, hakykatdan arap aýy-da, araplaň aýy, musulmançylykda ol arabyň aýy-da, şu türkmen aýymyzdan Zerur iki ýyl kamyl şoňa näme bermeli süýt bermeli. Elbetde iki ýyldan bir gün hem ezafa geçse ogluna süýt emdirmek näme bolýar haram bolýar bi hiç unwan emdirmeli däl ýani. Onsoň şu taýdan barahym şuny size aýtmakda men barahym mufid bildim Allah taala menden hem kabul etsin. Onsoň şu arada şu gün ýene bir ýerde bir soradylar bir zat. Ahun aga Şi yslam dinimizde etmeli etmelilik nämäň üstüne diýýär-de, halal diýipdirler, haram diýipdirler. Onsoň men oňa sadaja aýdan gürrüňim şu boldy ki, şerigat boýunça haýsy bir zat halal diýilse, şol zerur ynsana peýdasy bar. Seň malyňa, seň janyňa. Haýsy bir zat haram diýilse, günäh diýilse, şol adamzada zereri bar. We hemme kişide peýdaň yzynda, we hemme kişide zererden-de bizar öz, şeýle dälmi? Emma şo peýda-zereriň aňyrsyndaky duýga ýetilmedigi derekli, Nagadar haýyrlarda şi din yslamdaky bar hokumlary näme bilinýär? Zerer bilinýär. Hanyka şu wagt şol bir dükder gelipde bar ahim bize şo zerer diýip aýtsa. Ýa şoňa meňzeş bar ahim bir haýsy bir şoň üstüne kärat tebligat bolsa şo peýda diýip aýdylsa, Weleýinki şoň hakynda biziň ylmymyz bolmasa-da, şol kän aýdylansoň şony kabul etdi näme diýýär, şoň ugruna düşünmeklik bar. Hamana şo özi şo biz şo sakgal goýýas-da bilýäňmi? Sakgal indi pygambaryň sünneti, şerigatyň hokmy, Allah Tagala Kuranda şuny baraka şuny söýüpdir. Olardan başga. Indi sen şu wagt fakat şi serç etseň bilýäňmi? Google-de serç etseň ki teraş zerarhaý teraşiden riş sakgaly syrmagyň zererleri näme? Musulmançylykdan aýra, Kurandan aýra, sünnetden aýra, şerigatdan aýra bu zatlary heniz bir az samat goý kenara, gör dükderli şi sakgaly syrmaklygyň hakynda, tygurmaklygyň hakynda, hatda şu ulaltmasynyň hakynda näme diýipdirler. Ki wagty ki sen şony okyp görýärsiň, otam şonda kelläň suw çekýär, ow, bu jire zererleri bar omuň. Ýa hamana şo şerigat diýipdir, sigara günä diýipdir, tirýege günä diýipdir, araga günä diýipdir. Hop şuň näme zereri bar? Musulmançylykdan aýra hop şerigatda şuňa haram diýilýär, haram meňzeş diýilýär hulasa günäkärçilikden şek ýok. Hop sen şuny bar gör başgaky kafirler ýeke bar şu zatlaryň üstüne bir zähmet çekipdirler şuň zererlerini ýekan-ýekan ýazypdyrlar şolar şuň hakynda näme diýerler? Ýa hamana şu muzikiň hakynda. Şu muzik ýeke bar ahy men şu Bethoweno falano indi bir ýeňilden ýeňilleri-da. Bir wurdan görüň şu fezaý mejazide bir sežde etýän görüň Şu Google hanymdan bir serç etdäň görüň ki aga zararhaý musygy şu musygy urmaklyk musygy eşitmekligiň ynsana nagadar zereri bar. Ine pygamberimiz aýdypdyr al gina ýunbitun nifak aýdym saz gyjak dutar gitar her gaýsy bolsun pygamber sallallahu mutlak suratynda aýdypdyr. Şol ýürekde munafykçylyk döretýär Näparyň kema ýunbitul ma'u zerg, eýni suwuň oty gögertişi ýalak, şu bir munafykçylyk döretýär. Pygamber saz edip goýupdyr. Men şu zada döwmäne geldim diýýär. Hop indi sen musulmançylygy, yslamy bir her piş-paftada görýän bolsaň bilansbet, bir agapmandigi bilýän bolsaň, hulasa garny çardaň adamsy yslamy taýdan, garny bisýek bistöň adamsy, olaň hesabyndan bilýäň. Eger wagan şolary bilýän bolsaň, git bir serç et-de gör. Google hanym saňa näme köke diýýär? Şu kafirleň öz ýazan zatlary, Şol danyşmentleň öz ýazan zatlary näme diýýär musulman doganlar. Muny şu taýdan özi biziň öz musulmançylygymyzda haýsy bir zada peýda diýipdirler, sen şoň peýdasyny bilseň-de, bilmeseň-de şonda hetmin peýda bar, zerer diýipdirler şonda zerer bar. Şu wagt hamana bäri bar şu wagtda, şu wagt erkek adamyň manasyny gezip ýaka topugy görünmeli diýýär-de. Şu topugy görünmeklik şony elmi taýdan takyk etýärler, nagydar haşyň peýdasy bar diýip. We hemma şo mährem namährem haky. Hop indi o kafirler muň hakynda bilip batanakla. Emma şu wagt biz öz jamaamyzda, öz türkmen il aramyzda şu 30 ýyl mundan owal nagadar bir arassaçylyk batdy, pak damyny beter käntdi bilýäňmi? Emma bu wagt nagadar biz aluda etdiler, aluda bolduk. Şu zatlaryň sebäbi näme? Şa, sazo, musigy şoňa meňzeş zatlar. Biz wagty kibarahym gelýäs bir tarap toý tutjak men diýip barahym o tarapdan gitar getirýäs o tarapdan barahym Hulasa raks rakkasy ýa gidýär, bu tarapdan arak getirýär, o tarapdan şerap getirýär, o tarapdan tirýek getirýär, o tarapdan ýene bir zat getirýär. Hop biziň jamaamyz näme bolmaly ahymy? Şiriki belaýyky biziň başymyza geldi, kim getirdi musulman doganlarymyz? Özümiz getirdik. Onuň şu taýdan bar-a, musulmançylygymyz eger şu form düşünsek, dinimiz şu form düşünsek, aga haýsy bir zat farz diýilse, wajyp diýilse, sünnet diýilse, mustahap diýilse şunda ýüzeý biziň peýdamyz bar. Kim aýdypdyr? Allah Tagala bilen pygamberimiz aýdypdyr. Haýsy bir zat haram diýilse, mekruh tährimi diýilse, Şo mekruh diýilse, şoňa meňzeş bar ahym, şo günäh diýilse bar, şonda zerur bizde şonda zererimiz barlygy üçin tek bar ahym, şo zatlara amal etmeklik inşallah bize beter asan bolar inşallah taala. Baraýly göräýli. Musulman doganymyň biri gelip dur. Eý Ýakup Subahş. Gören gelibilýärmi? Hany ýazgylarda bir sorag barmy? Oglanjykda näme günäh bolmaly? Ýaňky beren jogabyma görä açyklamagy aýtdyr-da. Ene-ata oglan dünýä getiripdirler. Iki ýyldan soňram oglanjyk süýt emýär. Ene-ata günäkärçilikde bilýäňmi? Ene-ataň haky ýok. Çopar Malahym şoňa bir iki ýyldan soňram süýt bermekde. Oglanjyga günä ýok-da. Ýöne oglanjyga zerer bar ýöne şonda. Şerigat haýsy bir zada şu günäh diýipdir, haram diýipdir, şu iki ýyldan soňra emdirmeli diýipdir-a. Şu zerur şu oglana zerer bar. Elbetde oglanjyk ol mükellef-dä-de bu wagt, bilýäňmi? Ta bir teklife gelýänçä, zat etýänçä onda bir günäkärçilik ýok. Başga sorag? Ýene-de musulman doganlaryň biri bir zat sorapdyr. Hudaý saklasyn fähşa ýüzünden bir teleke ýoldan bir är-heleý näme bolýar, nikasy bolmaz ýerden oglan-uşagy bolýar. Çaga dünýä gelýär. Onsoň şo çagaň teklifi näme? Şuňa meňzeş ýagdaý gablez islam, biziň öz musulmançylygymyzdan öňçä bolupdyr. We pygamberimiz şolaň hakynda näme edipdir? Ulamalar bolsa şeý diýerler, Pygamberimiz pygamberçilige ýeten wagtynda, ondan öňçä şo Mekge-Medine şo mahollarda dört porum nikah barmyşdyr. Ki şoň üçüsi halys halafy şergmişdik, zynamyşdyk, we biri şu biziň öz etýän nikämiz ýalak, Hezreti Ybraýym aleyhisselamyň şol öz bara hem tertibinden galan nika şolaň arasynda barmyşdyr. Hop, şo wagty hü dört purym nika bolupdyka, gablez islam, zaman jahiliýetde, nagadar ha oglanjyklar dünýä gelipdir-de şeýle. Hop, oglanjyklarda näme günä bar? Oglanjyklarda günä ýok. Hom islam näme etýär? El islamu ýehdimu ma kana qablehu. Musulmançylyk ondan öňçe näme bolsa, şoň hemmesini nabut etdi. Näme kofr edipdir, näme şirk edipdir, haýsy bir ýagdaý ki bolupdyr, olaň hemmesi barahym pozulypda, olaň barahym derejesi musulmançylyga girenden soňram şeýle bir ýagdaý öz ämallary ýagdaýyndan bolýar, ol oglanjygam näme bolýar, şu ýanky ene-atadan dünýä geldi diýipde, şolaň hesabyna gurlupdyr. Otam haýsy bir ýagdaýda haýsy bir musulman doganymyzyň ýagdaýy şeýle bir ýagdaýa gelipde, şeýle bir barahym bir düzgüne giren bolsa ki, şeýle bir zat başyna gelen bolsa ki, oglanjyk şeýle bir ýagdaýdan dünýä gelipdir, halysana toba etsinler, istigfar etsinler, Alla tarap ýüzlensinler, çyndan halysana toba etseler, ýalbarsalar, sygynsalar, umyt ki Alla tebarek teala salgyn salyp onuň günälerini bagyşlasyn we bu oglanjygam Hudaý taala islah edipdir, jamada bir çyndan bir dogry adam aýlandyrsyn. Ýakupjan men heni bärik göňe getiräjek bolýan bolmandy bu heniz. Üç tarap dag gördüm. Hawa. Şeýlemi? Men derhast etmekden göreýin. Ony men heniz ugrun bilýän diýsem saňa men ýalan solamaýyn. Heniz o jüret göremak Ýakupjan. Ine şu açalyň. Ocu etip göremek. Bir göreli. Hop. İnşallah, inşallah dua eder. Siz de bize dua edin inşallah. Jazakumullah insan kuvat. Hop. Tada da ýaňky soragda tökönli. Başga näme sorag bar? Hop. Tada musulman doganymyzyň ýene bir bir sorapdyr. Bagdan ýolmaklyk. Bagdan ýolmaklyk we-de hemsaýaň bagy bolsun, hulasa bir ýoluň ugrundaky arasyň bagy bolsun. Şol ýalak baglar ke şoň diwar şu bolsa şah sallanypdyr-da bilýäňmi? Hemsaýa sallanypdyr. Ýoluň ugruna sallanypdyr. Hulasa şu tarapyň haýadyndan çykypdyr. Şony iýmeden çürim, garahy alyp-da iýmeklige Ejaza bar, onda bir günäkärçilik ýok. Elbetde, diwaryň içinde bolsa ýa bagyň içinde bolsa, hop, ol bir kezekiň maly, bidune ejaza almaklyk, ol hiç wagtda halal bolmaýar musulmanlara. Başga soraglara baraýly. Jezakumullahu haýran. Başga bir has görnüşden sorag ýok. Ýa-da şu bir wagt bu wagt 31 bolupdy, bu 310-a barýardy, hi? Hop, Ýakupjan men seni getirilmän. Dykgat ediň we-de, musulman doganlarym, ýene-de şu bir sorag bar. O soragy aýdyp bereýin inşallah taala. Açyklamasyny ştada men elbetde şony men ýazan zadymda size aýdyp bersem gowy boljak. Şu gün bir musulman doganymyz bedgatdan sorady-da. Ki bedgat diýip näme diýilýär? Näme ýagdaýda bedgat dogry bolýar, näme ýagdaýda bedgat dogry bolmaýar? Şony maňa bir açyklap bersin diýip, ol men elbetde bir ýarym sagatda gürrüňdeş boldum. Ýarym sagatda şoňa gürrüňdeş boldum. Bir göreýin şu ýazan zadymy sadyp tapsam gowy boljak. Ýakupjan ýene bir klik edip göreýli. Ýa Allah. Başdan kän wagtyňyzy aldym. Mekdep tapjak bolupdym. Bir beter kän bolup geldi bundan. Öz zehnimdäki bar zatlary aýdyp beren bolýar bolýar bu gije. Gözläýin. Hop. Tapybilmedim. Dykgat musulman doganlarymyza, bedigat diýenler näme? Bedigat diýenleri logatda täze tapylan zada diýer. Bedigat logatda täze tapylan zada diýer. Haýsy bir zat ki täze tapylypdyr, şoňa logatda bedigat diýer. Ine kem şi, mossur, mobaýldyr, peňkedir, şu täze görnüp duran zatlar bar-a, logatan şularyň hemmesi şundan täze tapylypdyr-da, bedigat diýip aýdylýar. Allah tebarek we taalaň özi bedi'us semawati wal ard. Yani asman ýeri beduni mesaly gabli ýaradan zat kim? Allah tebarek we taala. Ozam bedigat logatda bolsa bu täze tapylan zatlar bilen şerigat falan zady bedigat diýipdir-de. Oň bir şerigat o bilen bir dehalaty ýok. Şon pygamber bir kep aýtdy, şondan bäriler bir ters duýga düşüpdirler-de. Pygamber Hudaýam näme diýýär? Kullu bid'atin dalaletun diýipdir. Tamam bidgatlar, tamam täze tapylan zatlar gumrahy diýipdir. We kullu dalaletin finnar. Hemme gumrahylar otda diýipdir. Onam şu taýda şu hadisiň üstünden bäzen ýa aga kullu bid'atin dalale. Hemme täze tapylan zatlar gumrahy diýipdir. Hop, täze tapylan zatlaryň hemme zady şu täze tapylypdyr-da. Küler bolsun, lamp bolsun, çyra bolsun, fanar bolsun, ýakça bolsun, küler bolsun. Bular şu biziň özümiz-de täze tapylypdyr, şeý dälmi? Şu taýda Pygamberimiz şu aýtmaklygy kullu bid'atin fid-din şu. Dinde täze tapylan zatlar näme bolýar? Şol gumrahy bolýar. Dinde täze tapylan zatlar näme diýýär? Din diýip näme diýerler? Allah Taala bilen Pygamberimiziň sahabalaryň üstünden bize gelen zada näme diýerler? Din diýilýär. Sadaja aýtsam, Hanefi mezhep boýunça Ymam Azam rahmetullahi aleýh Kurandan, hadysdan, sahabalaryň malahym öz afallaryndan, şoför malahym kerdarlaryndan şo suratyny bize mezhep edip düzüpdir. Şu mezhep boýunça bize näme bar bolsa şoňa näme diýilýär? Din diýilýär. Indi din diýilýän zat şo maňa saňa Hanefi mezhep bolýan bolsa, kullu bid'atin dalaletun. Haýsy bir täze tapylan zat şol Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň aňyrdan malahym bize din diýip düzen zadynyň içine täze bir zat düzsek, täze bir zat getirsek, şol gumrahy bolup düşýär. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Wada. Kullu bid'atin haýsy bir täze tapylan zat ki, Hanefi mezhepde aňyrdan Ymam Azam rahmetullahi aleýh şägirtleri suratynda bize kamyljak din şu diýip tärif edip ýazyp bozup beripdirler dämi? Kullu bid'atin haýsy bir täze tapylan zat ki, şu Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň mezhebinden başga jedid bir zady şuňa salynsa, şol gumrahy we her gumrahy otda diýipdir. O zaman şu taýdan görä men açyklap berin haman şu görä. Hanefi mezhepde Ymam Azam rahmetullahi aleyh mezhebinde şu bar, jynaza namaz bar. Allah tebarek we taalaň aýdanyny, pygamberimiziň sünnetini, sahabalaryň duýgusyna görä Ymam Azam rahmetullahi aleyh bize jynaza namazy öwredipdir. Kamyljak şol ýazygylja hemme erkanlary, niýeti, nämesi farz, nämesi wajyp, haçan götermeli, haçan götermeli, näpil götermeli, ymam nirde durmaly, näçe tekbir aýtmaly, näme doga okymaly, nirde salawat okymaly, yza galsaň näme etmeli, hemme zadyny malahyň kamyl açyklap aýdypdyr. Şeýdem kitapda her şey ýazylgydyr. Onam indi bir adam gelýär, şu Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň din diýip bize tärif eden zadynyň Şoň bir juz'undaki şoň namazy jynaza bar, şu kullu bid'atin haýsy bir täze tapylan zat ki, şu namazy jynazada täze täze döredilse, Allah Tagalaň aýdanyna ters, Pygamberiň aýdanyna ters, şerigatyň aýdanyna ters, sadaja Ymam Azam rahmetullahyň aýdanyna ters, Hanefi mezhepde jedid bir zat döredilse, zalaletun şu gumrahy we kullu zalaletin finnar. Her gumrahy-da otda. Hop. Sorag dandy, Aýa Hanefi mezhep biz bola-bola türkmen ili arasynda şu jynaza namazda bir jedit bir zat döredipdirlermi? Gynanakda döredipdirler. Näme döredipdirler hamam? Şu wagt hamam jynaza namazyndan soňra biziň öz il aramyzda jynaza namazda bolsa dört tekbirli farzy kifaýa şu dört tekbir Esselamu aleýkum we rahmetullah Esselamu rahmetullah diýdi näme? Bes jynaza namazda tökünýä şuň yzyndan elin galdyryp türkmen il arasynda ymam yzyndakiler doga etýär. Hop şu taýda kitap şuňa dogry däl diýipdir. Näme diýip dogry däl diýipdir? Çünki Ymam Azam rahmetullahi aleýh mezhep boýunça bize mezhep düzüp beripdir-de. Şu jynaza namazyň hemme zadyny dos-dogry edip aýdypdyr. Indi gelip şuň bir zadyny näme etdiler? Artdyrdylar. Şu kullu bidatin haýda bir täze tapylan zat gumrahi diýenleri şol Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň pygamberiň jynaza namazyny bize öwretdir-da, şo pygamberiň jynaza namazyndan bir zady üýtgetdik, şo taýdan şoňa dogry dä diýdi. Türkmenler näme diýýär mysal bilen nagda näme aýyp bar? Doga etýär-da diýýär. Hop, eger doga etmek aýby ýok bolýan bolsa, onda näme edeli mundan beýläk bilýäňmi? Biz hamana şu wagt ýaňky Alham okaýas-da bilýäňmi? Alham okaýas. Namazda näçe okaň alham okaýas? Her reketde bir alham okaýas. Mundan beýläk şony iki okaýaýly. Hemme kişi dogry däl diýýär. Nähili dogry däl? Men günä iş etdim meger. Men alhamy iki okadym-da, näme etdim meger? Ýa rukuny iki edeýdi. Sejdäni dört edeýdi. Nähili dogry däl? Çünki Şyh Muhammad Azam rahmetullahi aleýh mezhep boýunça Pygamberimiz namazyny bize düzüp beripdir. Kullu bid'atin haýsy bir täze tapylan zat ki, sen şu namazy döretdiň, şu gumrahy ýoldan çykmak bolýan bolsa, eýnen şu bäş wagt namazyň haýsy bir zadyny üýtgedeňde, şol gumrahy bolýan bolsa, jynaza namazda-da üýtgetseň musulman doganym, şol gumrahy bolýar. Namaza gezek galanda kellämde gaçýar. Jynaza gezek galanda kellämde gaçmaýar. Näme diýip? Şo namaz pygamberiň namazy, şo namaz jynaza pygamberiň jynaza namazy. Hiç parhy ýok musulman dogan. Ýa hamana şu wagt gabyr gazýarlar. Hop gabyr gazylanda Ymam Azam rahmetullahi aleýh pygamberimiziň şerigatyny bize äp-äşgär edip belli edipdir. Näme mukdar gazmaly, näce gazmaly, nä forma etmeli, gömmeli, hemme zady bellije. Türkmenler gelipdir ine şoň gapdan ikiden ulukan agaç çykýar. Gargy tikýärler. Hop şu nirde bar? Aý Hanefi mezhepde barmy? Mezhepde ýok musulman dogan. Kullu bidatin haýsy bir täze tapylan zady ki şi diýanatda bir pygamberiň öwreden diýanaty bar da bize. Gabyr gömmeklik bir diýanatdan bir zat da şeý dälmi? Şony eger bar ahine şurada üýtgetseň şol gomrahy bolýar. Düşündirip bilýärmi? Hop türkmenler başa näme etýär gabyryň başyna bararlarynda? Kükrek doga diýip şol gabyrda Görseň bana hem şoň jesediniň üstüne ýa şoň içinde doga goýýarlar. Hop, şu dogany aý pygamberimiz goýupdyrmy? Sahaba goýupdyrmy? Ymam Azam rahmetullahi aleýh mezhep boýunça aýa şony bize edipdirmi? Etmäpdir. Kitapda barmy? Kitapda ýok. Kullu bid'atin haýsy bir täze tapylan zat ki diýanat ýüzünden şo täze tapylypdyr diýen şol gomrahy musulman dogan. Şoňa meňzeş bar ahim biziň käwagtda diýmeleri bar-da biziň ahun aga biziň muşkillemiz bu däl. Ýok gardaş, dogry biziň uly-uly muşkillemiz bar. Ine bu-da bir muşkil ýa. Düşündikmi? Dogrudyr şu wagt seretan biri tutupdyr, seretan biri tutupdyr diýip Hanybadada biriniň eli gananda ony dolamaly däl diýen gürrüň ýok. Meň aýdyp duran zadym bir düşündigi bermedençiligim. Gürrüň ulaldaýyn indi. Nädip? Milliardy harçlara baraýynmy? Milliardy harçlara baraýyn. O-da Pyýama Hudaýsaň watanyna zenan aýrylypdyr. Gyzy aýrylypdyr. Ogly aýrylypdyr. Agasy aýrylypdyr. Şoňa meňzeş ýaranlar aýrylypdyr. Pygamber Aleyhisselam gelipdir, Allah kuwwat bermäne gelipdirler. Tasýet aýtmana gelipdirler. Hop, ne forma aýdypdyrlar şola? Ne forma aýdypdyrlar? Gelipdirler. Pygamber Aleyhisselam alahym tasýet aýdypdyrlar. Türkmenleň aýtmaklygy bilen imanly bolsun diýipdir hamana. Allah teziň ejrini artdyrsyn, Allah teziň sabyr bersin diýip suratynda şoňa bir aýdym kepler şoň aýdypdyrlar. Aýa girende Kuran okypdyrlar sahabalar pygamberiň ýanynda. Çykjak bolanda ejaza Kuran okypdyrlarmy? Ýok, kitapda ýok. Ymam Azam rahmetullahi mezhebinde ki jynaza namazy öz ýazygly, hemme zady ýazyglyja şoň. Öwrülip gelmesine çenli hemme zady, üç gün bolmaly, falan bolmaly. Aýa şu mezhepde barmy? Ýok. Ho ýok bolsa, şuny aýa diýanaty biz Ymam Azamdan gowrak bilýäsmi? Ýa ýok, ol-da bir kemçilik etdirdim. Ýok, onuň kemçilik eden zady ýok. Pes göze, kullu bid'atin, haýsy täze tapylan zat ki diýanatda tapylypdyr daşy. Şuny artdyrýaň musulman dogan. Sen Kuran diýýäň sen, 1001 de Kuran okaýaga, şunda sogap ýok musulman dogan. Näme diýip? Şuny täze tapypdyrsyň. Kitapda ýok zat. Kitaba görä bolmaly. Düzgüne görä bolmaly. Indi sen şu wagt maňa aýat düşse, Maňa aýat düşse, şerigat näme diýýär? Hemsaýalam awwalky gün maňa gezip iýdirmekligi maňa mustahap. Hop, şu wagt şerigatda şuny şeý diýip dur-da, maňa aýat düşüpdir, maňa musybat düşüpdir, maňa gelip millet iýdirmeli diýýär. Emma bu taýda şerigatyň aýdanyna ters, kullu bid'atin haýsy bir täze tapylan zat eken, diýanatda gelip meni millete iýdirmeli etsele, näçe million bergili etsele, men bermesem-de, hemsaýaly berenle bilende hiç parhy ýok, dogry pygamberimiziň aýdanyna ters, musulman doganlarym. Şu zatlar günäkärdir. Ondan da göwnäkdir, näme etmiş? Murut hany köşde etýärdi, şeýle. Aýa şu Murut hany pygamberimiz edipdirmi? Sahabada edipdirmi? Tabiin edipdirmi? Etmepdir musulman dogan. 400-nji ýyldagy gaýry ähli sünnetinden dörän zat. 700-nji ýyldagy bir padyşah döreden zady. Bärdäki ulamalar da görüp bar, aý şol pygamberiň bolan güni bir gün mana hem häk etjek bolsaň eda diýipdir. Inki Şo gadar heniz mesele ijaza berildi, bunuň üçin nagadar munkaratlar bar, hop. Şi aýa pygamberiň eden işi. Kullu bid'atin haýda täze tapylan zat gumrahy diýipdir. Kim aýtdy pygamberimiz aýdypdyr. Aýa şulaň etýäni pygamber edipdir musulman dogan. Otam şu taýda musulman doganlar aýtjak bolýanym şuny biz dogry düşünmeli. Düşündirip bilýän, dogry düşünmeli. Haýda täze tapylan zat ki diýanatda täze bolsa Şeýle pygamberimiz etmäpdir, sahabalar etmäpdir. Sadece Hanefi mezhepde ýok dämi? Şol pygamberiň namazyny üýtgetmek bolýar, pygamberiň arazyny üýtgetmek üýtgetmek bolýar, pygamberiň sadakasyny üýtgetmeklik bolýar, pygamberiň muhabbeti üýtgetmeklik bolýar. Inşallah kim düşündirip bilendir. Şeýle. Dünýäň hakynda Pygamber sallallahu näme diýýär? Entum a'lamu bi umur dunýakum. Dünýä işiňizi özüňiz gowy bilýäňiz diýipdir. Halal gazanda uçjan bejer. Halal gazanda maşyn bejer. Halal gazanda näme halal işleň ediber. Olarda bir şerigaty boýunça hiç bir günäkärçilik ýok musulman doganlarym. Emma şu diýanaty üýtgetmeli. Bir mysal bereýin wede. Bir mysal bereýin. 10 hektar ýeriň bar. 10 hektar ýeriň. Diýeli bir baý agaň 10 hektar ýeri bar. 10 da diýmäýin, baýlygyna görä 100 hektar edeyli. 100 hektar baý agaň näçe ýeri bar? Hop, 10 näde ogly bar. Indi şu baý aga şu oglanlaryna gaty-gaty tabşyrypdyr. Şu ýeri näme etýärler? Gawy goryň. Zehkeşi ediň, pelkeşi ediň, ýapkeşi ediň. Hulasa çaýamyk gazyň, ýene bir zat ediň. Hemme şu ýerden gawy mähsul almadan çyryň, gawudan gawy işleri ediň. Jedit zatlardan peýdalanyň. Jedit barahim, ştorty barahim bir dörän zatlardan peýdalanyň, ta ki biz gawy mähsul alaýlyk. Şuny hemme kişi näme etdi? Öwýär-de. Oňarypdyr diýýär. Beter gawy etýär diýýär. Onsoňam näme boldy? Baýagy dünýeden gitýär. Bu on oglan näme etýär? Akylyny dogry işletmäni, dädem dogry tadaşyny weli, on, ýüz hektar ýer, kamyljak, zehkeşi hemme zat bolugylja, şu ýüz hektar ýerden peýdalanmadan çyrim, jedit zatlaryň istifade etmekden hiç bir irady ýok dämi? Hiç bir irady ýok. Jedit zatdan peýdalanmak üçin, peýdalanmaklyk hiç bir irady ýok. Emma ata aýrylandan soňam şu on oglan näme etýärler? Gelip ýeri üýtgetmän dursalar. Zehkeşini üýtgetsede. Çaýamygyň tertibini üýtgetse-de, sempaşyny üýtgetse-de, aňynda goýlan tertipde. Jedit tertibini peýdalanman, gadymdan gadym bir zatlar getirse, ýeriň beýlesini gazyp, o sany çukur etse-de, şul adamlar akylly diýip bolarmy? Hiç bir adam şoňa akylly diýmez. Eýle şurada musulman doganlar bolsa, şu ýüz hektar ýer maňa saňa Hanefi mezhep şu. Hemme zady kamyl. Hiç bir kemçilik şunda ýok musulman dogan. Indi şu Hanefi mezhebiň içinde namaz bar, araza bar, zikr bar, telawat bar, Hijap ba, halal ba, haram ba, mährem ba, tamam diýanatyň şo ýüz hektaryň içinde diýsek bar ahym, biz şo mezhebimizi puýa saklamadan çyryp, mezhebimizi ösdürmeden çyryp, mezhebiň içindäki gepen adamlar namazly bolsun, dähretli bolsun, hijaply bolsun, şerigatly bolmagyny üçin jedid ýollardan istifade etsek. Aman sen kompýuter getirseň, porum-porum bar ahym sen CD-ler gursaň, porum-porum amuzlyşa bermäni dursaň, Porum-porum nywarlardan zadyny istifade etmeseň, fezaý mejazydan istifade etseň, muhtelif ýoldan istifade etseň, näme maksadyň bar? Şu ýüz hektar ýerdeki hanefi mezhep bolsa, şony puýa saklajak. Şony beter gawy saklajak. Şony beter karamat etjek. Şunda irat barmy? Şunda irat ýok. Biz ony jedid zatlardan peýdalanmaklyk, diniň ösmeginden çürim hiç bir irat ýok. Emma eger şu ýüz hektar ýerdeki maňa hanefi mezhep bolsa, şoň özüni üýtgetsek, içinde namazyny üýtgetsek, arazasyny üýtgetsek, gabyr gazmasyny üýtgetsek, aýatyny üýtgetsek, toýuny üýtgetsek, ýene bir zadyny üýtgetsek, bize hyýanatkar diýerlermi ýa diýmezlermi musulmanlar? Indi eýnen şu mysal, 100 hektar ýer ýeriň mysaly, diniň mysaly. Şu ýeri din saklamadan çürim, jedid zatlardan peýdalanmaklyk beter gawda. O zady ki şerigat ijazat beripdir elbetde. Elbetde, şu 100 hektar ýer iki diniň mysaly bolsa, şony üýtgetmeklik, Şoň üçin näki zady üýtgetmekdi, bu näme bolýar? Bir hyýanat bolýar musulmana. O berseň dogry zat ýok. Hop, baraýly başga kim musulman doganlarymyza agaý Pakdelli gelipdir. Tadan näme sorag bar? Men filtr çeken kimin istifade etýän we Hafyz Nurul Hak oglum bar. Şol şuny algyly. We bu da puli. Assalamu aleykum. Arzan hem däl. Bu fakat Waleýkim. Maşatjan gowmy? Sagmy otyrsyň? Maşatjan bir zat açyp bakdym gulak as. Filtr çeken iki istifade etýän 5 nefer fakat iştirak bolup başarýar. We özde puli özünde onda bir binezir zat ol. Ony Hafyz Nurul Hakdan sorama bolýar. Adyny adyny nime kenden. Maşatjan gowmy? Ahun näde gowmy halyň? Tamam. Elhamdülillah gowy. Gowmy? Gowy elhamdülillah ahun näde. Ahun näde bir üç tane saalym bar. Näde? Gaty wesl bolup. Maşatjan sesiň gelmedi. Ýamaşadan aýda. Aýt bir. Internetde gaty wesl bolup duý, belkem dogrunsyn da. Hawa. Ee, bir sual evvelim ahun näde şi namazy ýassyny mesjitde okaýas öýe gelip sünnet okajak bolamyzda şuny tekbirlemek lazymmy ahun näde? Ýok, tekbir fakat farz namazyňky. Sünnetiň-de tekbiri ýok, wajybyň-da tekbiri ýok. Farz namazyň tekbiri bar. Farz kaza aljak bolsaň, farz Gaty Wallahu näde menä Jogabyňy berdim. Aýda. Soraň gulagyňa salsyn. Gözem soraň. Bolýa. Wütürde şeýle bolýa makul näde? Wütürde şeýle. Wütürde-de tekbir ýok. Hop. Ahun näde? Ona bir saal iki gelýä şu wagt eee Sure Hamdde Elhamde Iyyake na'budu we iyyake nestaîn diýýäs-da. Hawa. Kömek fakat Allahdan dileýäs-da. Olam gelýär, indi meselen daşary çykýar, ýa öýde meselen oglanlardan, zenandan kömek dileýär, ýa daşary çykýar, ýola barýar, ýolda maşyn harap bolýar, bir dost oglan hemsaýa diýýär, maşyn itikle diýýär, kömek dileýär daşyndan ýende. Hop. Şunda bir tenakuz bolup bilýär da, ahunada şunu bir maňa bir şeffaf edip bir düşündirip berseň, men bir form şoňa kän Dikkat öde Maşatjan. Allah teberek Düşündim, düşündim, düşündim. Allah teberek we taalanyň Sure Fatihasynda biz Iyyake na'budu we iyyake nestaîn. Ya Allah, diňe saňa ybadat etýäris we diňe senden kömek isleýäris diýip aýtdym. Iyyake mef'ul diýilýär. Aslynda bar hem fygyl, fagyl, mef'ul tertip bilen gelýär. Bu taýda şu mef'uly başda getiripdirler. Başda mef'ul gelende aslynda şu nestainuke şu. Iyyake nestaîn diýlende diňe senden kömek isleýäris diýip aýtdyr. O zaman Maşat jana şu şöbhe bolupdyr ki, hop biz namazda ýa Allah fakat senden kömek isleýäris diýip durus. Namazdan düşemizde zenanamyzdan, oglumyzdan, gyzymyzdan ýoluň ugruna gidende maşyn itderme bolsa, maşyn tikleşme bolsa, 1001 zatdan birine kömek isläp durus. Aýa şu namazda ýa Allah fakat senden kömek isleýäris diýmekligimiz bilen ruzmerre zindigimizde birine kömek almaklygyň aýa irady barmy ýa ýokmy? Dikkat edin musulman doganlar, muň hiç bir irady ýok. O näme diýip? Çünki Kurany ki Allah tebarek we taala indiripdir, şu Kurany kime indiripdir? Şo zamandaky kafirlere, müşriklere indiripdir. Olaň-da etigatynda bir etigat barmyşdyk ki, şola öz botlaryna sygynarlamyşdyklar. Ola perişdelere sygynarlamyşdyklar. Ola Uzaýr aleýhissalama sygynarlamyşdyklar. Şolaň batyl agydasynyň mukabylynda Yslam gelip Iýýäke nestaîne öwredipdir. Ýagny biz gaýypdan, alemi gaýypdan diňe fakat Allah Tagaladan kömek isleýäris. Alemi şahadatdaki biziň töweregimizde Hudaý Tagala esbaby goýupdyr. Bu esbapdan peýdalanmaklyk, kömek almaklyk bu bir zat eken sünneti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem özünden sabyt. Pygamberimiz pygamber bola-bola Jeňgi Tebuka gitmek bolanda üç sapar kömek isleýär. Haýsy bir as garyp bir zat gelse, zol kömek isleýär. Ýa Musa Mekgede köşedada 13 ýyl bolupdyr, hemişe şu kafirleň, müşrikleriň gapysyna baryp dawat berip, imana dawat berse-de, kim maňa kömekçi boljak, mana kömekçi bollaň, meni alyp gidiň diýip, şolardan kömek isläpdir. Emma Sure-i Fatiha-da şu Mekgede inse-de, şu Mek bir suraty Mekgede inipdir, Mek Medinede-de ýoňaça inipdir diýen gürrüň bar. Şo zamanyň kafirleri, soň Diňe Allahdan kömek islemeklik fakat Iyyake nestaînde däl, enhema aýaty Kuran bar, Ve la ted'u min dunillah ma la yenfa'uke. Şu bir nagadar aýaty Kuran bar, ki diňe Hudaýdan islemeli, bolsam eger şu aýaty Kuran şol Pygamber Hudaýyň wagtynda inen aýatda şu biziň ruzmerre peýdalanýan zatlarymyzdan bir-birine kömek islemeklige ters bolsa, onda Ebu Jähldir, Ebu Lehebdir, Utbedir, Şeýbedir, şu zamanyň kafirleri näme etjeklerini bilmeýän ýerde yslamy nabut etmeden çürim, sadaja diýerdiler ki, Ýa Muhammet, seň bu aýdyp duran zadyň öz edip duran işiňe ters. O näjüre? Sen Iýýäke nestaîn diýýäň, ýene zenanandan kömek alýaň, ýarandan kömek alýaň, hatda sen kafir müşriklerden kömek isläp gezýäň, meň kömekleşiň diýip. Sen muny näme diýip aýdarsyda? Ozam şu taýdan Iýýäke nestaîniň sebebi nuzuly bar. Haýsy akydaň mukabylynda aýdylypdyr, haýsy duýgyga garşy aýdylypdyr, şony düşünmeli. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem wagtynda şo zamanda botperestler barmyşdyk ki botlardan kömek islärdimişdikler. Ozeýrile barmyşdyk, Isewilerine barmyşdyk, şola Isa Aleyhisselamdan kömek islärlemişikle. Allah tebarek we taala bu taýda bize Iyyake nestaîn diýip öwretişi ýalak, Allah tebarek we taala olaň sebäpdärligini aýdypdyr. Olaň elinde zat ýoklugyny aýdypdyr. Olaň bizden habarsyzlygyny aýdypdyr. Ozam şo taýdan ol iki däne duýgyň arasynda hiç bir terslik ýok. Hamana şo wada Allah tebarek we taala Iyyake nestaîn diýip öwretişi ýalak, O ýaňy Isewile bar-da, Hezreti Isa aleýhissalamy şony elah bilýärler, mabut bilerler müşrikler, Peder, Peser, Ruhul Kudus diýerler müşrikler. Şony çagyrmaklyk dogry däl bolşy ýalak, şoň hakynda aýdypdyr ki, şola Isa aleýhissalam sizden habary ýok diýipdir. Isa aleýhissalam eger 116-njy aýat, 117-nji aýat sureýi Maidäni okysaň, Isa aleýhissalam ertir Allah Tagala kyýamat güni getirjek, tamam mesihileri-de getirjek, şoňa sygynanlary getirjek, şony mabut bilerleri getirjek. Şonda Allah tebarek we taala Isa aleyhisselamdan sorajak, Aýa sen aýtdyňmy şulara, seni we seniň eneňi ilah, ilah tutdular, ýa Allah, men beýle bir zat aýdamak, we kuntu aleyhim şehiden ma dumtu fihim, ýa Allah, bolup berşine şaýatdym, madamyka aralaryndadym diýýär. Aralarynda kam habarym bardy. Men bulaň anyny göterenden soňram ki şu wagt tabygy çarym asmanda, ertir kyýamat günü şo tak barjak, şonda ýa Allah men bulardan habarym ýok diýip aýtýar. Onsoň şo taýdan sözüň gysgasy, Kuranda Allah taala Iyyake nesta'in diýipdir. Hudaý tebarek we taala esbaby ke töweregimize goýupdyr. Biz sebäpleri sebäp bilip isbat etmeklikde hiç bir irat ýok. Kuranyň nehy eden zady näme? Gaýypdan, alamy gaýypdan bizden habarsyzlary çagyrmaly. Bize sebäpdärleri çagyrmaly. Bizden külen bihabarlary çagyrmaly. Aslan özi ölen adamlar, ölen adamlar. Biz şu wagt barahym şu dünýede diri habarsyzlar çagyrmaýarys. Düşünip bilýäňmi? Sen şu wagt maşa älem dünýeden kömek alýarsyň-da. Sen şu kömek almaklygyňda sen habarlydan kömek alýaň. Aýa habarsyzdan kömek alýaň maşa. Habarsyz dirden kömek alýarsyň. Almaýan däl. Habarsyz dirden sen kömek almaýan bolsaň, habarsyz ölük o dünýä gidipdir. Behawetdin ata o dünýede, Halat Nebi o dünýede, Resul Aleyhisselam o dünýede. Olar iki o dünýä gidipdirler. Bizden şu wagt habarlar ýok. O habarsyz diýdin sen çagyrmaýan bolsaň, näpom sen habarsyz ölüden kömek islejek. Onsoň şo taýdan Kurany ke gelýär, Ve men adallu mimmen yed'u min dunillah. Kim gomrahrak ol bir adamdan ki Allahdan gaýry çagyrýar. Kim o? Men la yestecibu lehu. Bir adam çagyrýar ki jogap bermeýär diýýär, bilýäňmi? Haçan sen jogap bermeýär? Ila ýewmil kyýame. Kyýamata çenli çagyrylsaň jogap bermeýär. O näme diýip, şeýle biri hem kala. Ve hum şo çagyrylýanlar bar. An dogaýymy çagyrýanlardan gafilun, habary ýok diýýär. Kuran şuny aýtýar. Sen malahymyň hakynda käsle diýýär-de, bu fakat botuň hakynda diýýär-de. Botuň gürrüň däl. Bar sen malahym tefsirleri gözle, şoň etejigine Isa aleyhissalam-da diýipdir, Uzeýr aleyhissalam-da diýipdir. Ondan soňra ýene bir aýaty Kuran aýdaýyn. Hiç bir yhtylaf ýok. 56-njy aýat. 57-nji aýat Sure-i Beni Israil Sure Beni Sure Esra-da diýendir. On bäşinji parada. 56-njy aýat, 57-nji aýady baryp okysaň barahym Allah Taala Kul id'ullezine za'amtum min dunihi fela yemlikuna keşfe'd-durri ankum we la tahwila. Kul aýt pygamber ud'u çagyryň ellezine olary ki za'amtum güman etýärsiňiz min dunihi Allahdan gaýry. Hemme müfessirler Ştada Alladan gaýry Uzeýr aleýhissalam, perişdele jylla diýerler, botla diýmeýärler ştada. Näme diýip? Çünki şu zemirler iki öwde gelýär, Ulaikellezine ýed'une, siziň şu çagyrýanlaryňyz, ýebtegune ila rabbihimul wesile, şolar Alla ýakynlajak bolup wesile talap etýärler. Eýýuhum akrab, haýsy ýakyndan ýakyn, Hudaý ýakyn-da bolsa, şol-da wesiläň yzynda, ýagny siziň çagyrýanlaryň yzy, özleri amaly salyh etýärler, özleri Hudaýa ýalbarýarlar, özleri sadaka berýärler, Öler Hudaý ýakynjak o başynagaý. Siz kimi wesile etýäňiz? Wesile talap etýärler, wesile talap etýäňiz diýýär. O zaman maňa etjek bolýanym, şu aýaty Kuran ejmaý tefsir hemme ähli sünnetde şu min dunillah min dunihi şol ştala bot diýmeýär hiç bir müfessir. Isa aleyhisselam, Uzair aleyhisselam, fereştele we jylla diýip aýtýar. O zaman şu taýdan maslahat sözüň gysgasy, Iyyake nesta'in Ýagny bize gaýypdan kömek islemekde gezek galsa, o dünýäň etigadynyň mukabylynda, ýa o zamanyň kafirleriň etigadynyň mukabylynda şol botlardan, zatlardan Uzeýr aleyhisselam, Isa aleyhisselam çagyrylmyşdy, biz olary çagyrmaly däl, diňe Hudaýa sygynmaly diýip bary biziň etigadymyz bolmaly. Oňa bir bu zada bir gürrüň-de salýarlar-da bilýäňmi? Aý olar mäbut bilip çagyrýarlar. Biz mäbut bilemzak kim diýýär. Biz elah bilemzak diýýär. Baba gözüňe döneýin. Elah bilmän gürrüňde elah bilseň-ä sen onda set-de-set moşşek bolarsyň ahyn. Sen elah bilmände inen eken Isa aleyhisselam näme diýip dur men habarym ýok diýýär. Sen habarsyz çagyryp durduň. O muň hakynda Hanefi mezhebiniň öz fetwasy bar. Allama Leknewi rahmetullahi aleý Mejmuatul Fetawada 27-nji sefesinde, men şu aýdyp duran kitabym bar, PDF-ni hol Rejal ahun gömmede-de berdim. Haýsy bir ahuna gerek bolsa baryp alasyn şonda. 27-nji sefesinde şonda üç formda soraýarlar, şonda şu öwlüýalar çagyrýarlar bar, daşdan ýakyndan, şoň hakynda näme diýýäň diýenlerinde, Hâzâ raculun fâsidul akyda diýýär. Şu bir adam iki fasidul akyda diýýär. Bel ýuhşa aleyhil kufr. Dinden çykmaklyk mümkin muň diýip, näme diýip? Fe inne sema'al ewliýa, ewliýalaryň daşdan eş min ba'idin, ewliýalaryň seni çagyranda daşdan eşitmekligi leýse bi sabitin, sabyt däl diýýär. Wagt eken sen sabyt bolmasa, bu daşdan eşitmeklik kimiň sypaty? Wel ilmul kulli bi jemi'i juz'ati min sifatillahi ta'ala diýip, şoparyň kefi sürýär we ýani ol Hudaý Tagalaň sypaty. Her kimiň her ýerde sesini eşitmeklik Allah Tagalaň sypaty. Sen gelip bu hunumy çagyrýarsyň daşdan, ola bizden habar ýok, şo taýdan sözüň gysgasy, Iýýäke nestaýyn, bärdäki esbaplaryň kömegine muhalyf däl, Iýýäke nestaýyn, şol fasyk etigadyň mukabylynda, ola elah bilip çagyrýarmyşyk, biz elah bilmän çagyranymyzda-da, Hanefi mezhebiň ulamalary şol akyda fasyk akyda diýipdir. Hop, Maşatjan, başga sorajak zadyň bar? Ahun bir elbetde edafa adama ýokmyka diýen bir öz-özümizde bir näçe salymyz ýok, öňçäk wagtda şuluk bolsa nobat berýärdim basymjyk. Bu wagt edafa adamda ýok. Aýda aýda. Özümiz ýene bir indi şunýalak gürrüň bar-da ahun näde göz indi bir şu wagt ala ajans işleýän oglanlar zyýaratga gitýärler-de, indi men ýaly garaça garaçy bisowada bisowat. Indi ahun zatda-da bolýar-da gara şu zyýaratgalarda ýaňky Kuran okyp berýärler, doga okyp berýärler, hala müjewür diýýärler, işim ýok. Gara ahun mollalar-da bar-da şularyň içinde zyýaratgalarda oturarlar. Ýa barýarlar aslynda zyýarata. Indi şular diýen meselen ýa-da ýaňky bernamany öwez etjek bolsak gelipdi ýaňky çadyr äza üç günde diýen menden ahully de gelýär diýenler. Şuny diýen ahully diýen indi biz ýalaklardan hiç kyn görüp bermeler. Şonun bir edafa sowat ýok, garaş diýen ýalak. Şuny ahully zatlary bir bilmeýärem ahun näde şuny ýa bagan Biz özümiz diýýäs-de, şu wagt özüme bir sual bolan zady, öz kelläme gelen zady, şu Iýýäke na'budu we iýýäke nestaîn diýip, men özüme bir sual tutaşy. Men bu taýdan diýen gelip diýen Hudaýdan dileýän diýen. Gelip bu tarapdan-da diýen özüme bir sual bolup duýdy daşy. Meselem, gelip-de diýen bu taýdan-da diýen millete barýan ertir taýhana gelen aý pil alsana, ýa işim ýok, aý şu maşyny tiklesene, ýa bir traktor beýtsene diýip, şu zatlar kelläme gelýärdi diýende bir özüme bir sualdy. Şony bir açyklap berdiň gowy boldy. Haýyş etýän. Hawa Maşatjan. Ýaňky aýtýan gürrüň bar. Ahunlyň Hawa. Hawa. Aýda sen aýda. Hawa aýda ahunda. Sen ýa aýat aýat 3 gün 40 gün bula ahunlyň bilmeýän zady däl. Bilýänle he orunda gawy bilýänle. Ol arada da Kemal Ýahun Tagsyr 6 ýyl 7 ýyldan da soňra O şol Mejmei Fykhy Türkmen Sährada üç günde iýdirmeklik içirmekligiň haramlygyny aýtda özi. Eşitdiň näme şo gürrüňi? Hawa, eşitdim ki. Eşitdiňmi şo gürrüňi? Hawa, indi eşitdim bir hakykat eken. Ha. Aku näde bagşy gatebes bolýar-da, men kepläm dogruda bagşla. Meselen indi şuny daşarda oglanly diýýär-de, benderde işim ýok, eýle-beýle görende, sen diýýär çadyr tutjak bolsaň sen üç gün tutuber diýýär, näme işiň bar palan, men diýen baba men Ony bilen işim ýok, meni garaş işim ýok. Weli diýen, şten eger diýen, bagan Türkmensähra bir bolýan bolsa, hemmämiz Hanefi boljak bolsak diýen, şu näme bir edafa zady ýok, edafa bir bir tefsir ýokdur, edafa hemme kişi bilýändir diýen, şunda o tarapdan ýa Kemal ahun Tahyr aýtdy-da üç gün diýip. Şuny diýen jumgada, zatda bir belenguda aýtyp berse şu wagt bahaçylyk bilen gowy bahanamyka diýenler şu wagt. Hawa şol kefi öwürip almada gürrüň barda bilýäňmi? Bir zat ýördüpdirle, ämin diýipdirle, kabul bolsun diýipdirle, kyrk-elli ýyllap. Osam nagadyr edi, elli pahyrda ýabşyrýarla. Indi şol ämin diýlende aý ola ýalňyş diýmeklik şyňa bir erki adam gerek. Şyňa bir daýaw adam gerek. Gynansak-da şyny başarman barýar. Inşallah ki nesl jawan da indi. Hulasa bir hakka jaýlaşan zat. Aýdar durarys. Elimizden gelýäni ederis. Erkek adamlar inşallah orta geler. Merd adamlar inşallah gaýrat eder. Ýuwaş ýuwaşdan inşallah jaýlaşar da inşallah. Elden gelenini ederis inşallah. Inşallah Türkmen sähra bähbit bolar inşallah dogrular da ahyrynda. İnşallah. Başa başa sorajak zadyň barmy? Ýok ahyrynda. Işim ýok. Janyň sag bolsun. Taňry ýalkasyn. Bolýar inşallah, bolýar feýle. Essalamu aleýkum we rahmetullah. Wa aleýkum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Tada men bir gözläýin. Başga sorag näme bolupdyr? Ýakupjan heniz bolmandy seňki. Hop. Derhana apartmany hammamy tualet ýeki ýas diýipdir. Dykgat ediň onda musulman doganlarym. Awal elbetde aýdylan gürrüň, käwagtda awal aýdylan gürrüň diýip tekrary diýip Kyn görmeler bar. Kyn görmäň, şaýt tarap bary äwwelin bar, biziň peýjimize gelip duran bolsun. Şaýt olam eşitmedik bolsun, bilýäň. Bir adam bir syry hammamda bolýar ki, gapdalynda deşşuýy bar. Ýani deşşuý edilýän ýer bärde, hammam aňyrda. Ýa hammam bärde, deşşuý aňyrda. Şon ýalak ýerde gusl etmekniň tertibi näme bolmaly? Şon ýalak ýerde gusl etmekniň tertibi şi, ke sen marahym suwa düşeňde dyzyňdan depesini ýuw. Eger şekiň bar bolsa ki şany suw syrýar bolsa olakjak-da girip dur. Halal haram bolsa belli däl. Dyzyňdan depäni sabynlap ýuwýan bolsaň näpul ýuwýan bolsaň gaw edip ýuwunýarsyň. Soňam çykyp gaýtjak bolaňda dyzyňdan eter halalla. Bolsa inşallah şu suratynda bolsa hiç bir muşkil ýok ki Malahym şu suratynda bar ahim hamma deşşi bile bolup durka şonda suw içmek. Ýa käwagt mejbur adamlar bolýar. Düzde bolýan bir zatda bolýan deşşiň içinde bar hammam etmek bolýar. Şol deşigiň öz içinde, başga zatda ýok. Şo suratynda bar ahyryn, şonda-da başga ýerlerini ýuwmaly, dyzyny, etegi ýuwmaly däl. Ta ahyrda çykyp gaýtjak bolanda näme, şo taňy ýuwup-da halallamaly inşallah. Hadan göreli. Ýakupjan, sen meni ýene bir klik edeýin. Eger bolýan bolsa. Iki musulman doganymy klik etdim göreli. Hop. Bärdeki soraglar. Hawa. Çarym ne geljekmi näme? Çarym seňki göňe gelmändir. Bärdeki derhasyň içinde men seni görmedim. Bolýar bir göreýin inşallah bolsa çäşme inşallah. Bolsa inşallah getireyim. Hop. Otur wajib namaz okesa dua ýadem. Hop. Ruku basýdy seb durus mişe Halidäde diýipdir. Dikkat ediň wede soralan sorag şi. Bälem Usman doganyň kidiki deýin men belkim Allah Gapur işan geljek bolupdy çaryn, çaryn diýipdir. Muňa men çaryn göremzok görüp bolsa göreýli. Dikkat ediň wede üç rekat otur wajib namazymyzda näme etýär? Ýa Allahümme iyyake na'budu we Allahümme nesta'in bar. Şony okymany näme etýär bilýäňmi? Eňilýär. Çaryn sen bir daga tabi. Üç rekat otur wajypda Allahümme inna nesta'inüke Allahümme iyyake na'budu okymany eňilýäň ruku etýär. Ruku eden soňda gidipdir, tamam bolýar. Oň Semiallahu limen hamide aýtýaň, Rabbena lekel hamd dik dukan aýtýaň, gitýäň sežde, ettehiýatyny okaýarsyň, sag tarapyňa salam berýäň, ha bir tarapyňa salam berýäň. Iki tarapyňa salam berseň-de onda günäkärçilik ýok. Ýöne gowusy bir tarapyňa salam berýärsiň, iki tarap sežde sahw etýärsiň, oturýarsyň, ettehiýaty Allahümme salli ta ahyryna çenli okyp şu suratynda näme namazyň kamyl bolýar. Salim essalamu aleýkum. Essalamu aleýkum we rahmetullah. Wa aleýkum assalam. Ahun Ercan gowmy? Gowy. Elhamdülillah. Gowy däl. Elhamdülillah, özüňem gowy däl. Gowy Hudaý şükür elhamdülillah. Gowy elhamdülillah, gowja. Allah taala şifaýy kamyl bersin. Sag bol eliňe alyn. Ahun näde bi täzelikde ýene bi Molla Metin bir zat goýupdyr. Estori edipdir näme şu gerdanda ne muýe paýamber haram elam edipdir diýip falan edip bir näçe bir estori goýupdyr-da. Indi bi şonuň näme üçin metnini goýmaýar şu? Şu indi ahun bolupdyr-da, muň hedefi näme? Bi ahunlyk alypdyr. Näme ýolda istifada etjek bolýar bi öwrenen zadyny? Ahyr şoň metnini goýmaly, metnini goýsa, aý, meselen diýipdir ki, şo seniň peýjiňde goýýaň-a, näme paýamber haram es ýazyp goýupsyň. Fakat şony goýupdyr, başga zady hem metnini goýmandyr seniň towzi bereniňi. Näme üçin şo seniň geplän zadyňy goýmaýar şu? Fakat şu kelemäň özüni ýazyp goýupdyr. Meselen, Ussat Hafiz Ýolma diýipdir ki, muýe paýamber haram es. E hawa-da ol oň hakynda erzişi ýok. Oňa bir zat türkmen bir zat ýakasy belli diýýär-de. Oňa bihyýal bolaýdy. Oň ýakasy belli-de. Aý bihyýal bolup bolanok-da. Onda muň yzyna gözüme dönenok. Hudaý şükür seniňem seňem bir eniň bar. Ýaşuly uzak etsin 120 ýaşasyn oýam. Oýam yzyndan başlaýar ondan o gabylmy näme oň. Ony ahyr bilen näme şu mesele elen ahunlygyny aldy dämi şu Metin Molla Metin ahunlygyny alypdyr indi ne näme ýolla istifade etjek bu ahunlygyny. Sen ýaly porsuş pasy goýsa bolmaýam kan. Ahunlygyny alana ahunlygyny berdile. Ha, bir doktora iftihary mi? Doktora iftihary ýaly bir zatmy? Okyp, okyp ahunçylygyny alan zady ýok. Ahunçylyk berildi. Bir ýyl okaýandyr, iki ýyl okaýandyr Allah. Ahunçylyk berdi olara. Ahunçylyk alana. Aý bolýar täze inisiatiýa menem gaty gitmäýin. Gördüňmi ödeli? Aý olara bihyal bolaýly. Olaň indi nämeleri belli bolup bartdy bihyal bolaý. Bolýar. Aýdar goýar. Aý. Ýöne bar bir zat. Aýda. Jan ahun näde? Sen aýda. Sen aýda. Aý bir işleri gelip edýär adam beter ber degýär-de. Meselen hiç zat goýman fakat şony goýupdyr. Meselen tabligam edýär. Hafiz ýolma diýipdir meselen muý paýamber haramas. Aslan ýani çaý seni ömründe görmän adamlaram şu gepe ynanmasa-da. Eý hawa-da, aýdar goýar özi. Biz elhamdülillah gör mende işläp dus. Hop, elhamdülillah millet şu wagt bizi tanymaýan däl. Dost-da tanyýar, indi duşman-da tanyýar. Oň aýdanyny besende etmeli, inşallah biziňkini gelip görerler inşallah taala bolýar. Inşallah, inşallah. Aý menem täze bir insta açyp ugradym indi men kän tondräbiýem etmäýin. Bolýar ahun. Essalamu aleýkum we rahmetullah. Bir iki däne zadym bar da aýtmaýyn, soňra bir zat ederin. Bolýa, bolýa. Hawa edip, gözüňe döneýin. Bolýa. Salamat bol. Essalamu aleýkum. Ýa huruçur aga. Ha. Kemal. Haliljan öz dost oglanlarymyzdan. Bir görýän Haliljan gelip bilýän. Jedid sorag. Jedid sorag. Ýazgylaň üstünde apartman jogabyny berdik. Apartman. Elhamdülillah doganymyz geldi. Assalamu aleýkum. Assalamu aleýkum. Salam aleýkum. Elwan sesim barýar? Wa aleýkum assalam. Sag maňtyňmy? Ýagşymy halyň? Jan musulman doganym. Hojam gowmal. Sesiň gelmän. Sesiň gelmän. Sesim gelýärmi hojam? Sesiň gelýär ha, bir gelýär. Aýda aga. Walla meni wesl etdiň küllen seň-de teswir Aýda aýda sesiň gelýär aýda. Eger sesim gelse gaýla deýin men çykaýyn. Gelmän otyr maňa. Biräşi Ýa naltman bu da sebäpsiz bolupdy naltman. Gysdyrýarlar. Sen huruçur aga bolýamy? Sen huruçur aga. Ahunyň şular diýip, sogap diýip. Hop, assalamu aleýkum. Assalamu aleýkum we rahmetullah. Hojam şu alaja zatdan bir Gafurjan gawmy, sagmantyňmy? Elhamdülillah. Haliljan, Usat Haliljan evet ben sağım vardı ben. Bolman o Halil'inki. Sen aýda. Halil'inki bolmady. Ee, Usatjan bir gowy salym bardy. Hawa. Usat biri aýalynyň hatyny berýärdi. Hawa. Aýalynyň talagyny berýär. Bäd bir alym adam bädez iki hepde özüne nika gyýýar. Üç gün ýanyna ýatýar, keýfini görýär. Bäd dobara hatyny berýär. Hop, şirbaha-da bermeýär. Aýa şykyldy etmek yslam dininde ýa şerigatda mujazmy ýa mujaz dälmi? Awal-awalda Gafurjan, sorag soramaklykda nahaýat raýat etmeli. Şol aýally-ogully-da bar-da gözläp duran ene bar, zat bar. Onsoň şo keýpini etýär, şu zatlary dykgat edeli, bolýamy? Göze, Ýok, ol Gafurjan, diýmäne hakyky ussat, zenana- ussat bagyşla, men bir parantez açjakda. Şu adam, şu ýaňky, ýaňky diýen adam elbetde bizden da daşrak. Ýany bardam şu yslamy ta her-here zire sual äkidip otyr. Men ozal-da aýtdym şu şu adam üçin Eran mulhit bolan kän. Taraf taraf aýdýa juşkara gelende diýä o ahun ki edýä diýä bu işi diýä. Hol hatman Kuranda ýazykly bolmaly diýä. Hatman başga bir kitapda ýazykly bolmaly diýä. Diňle meniň Gafur Ferzini ki. Yslama jan berýän, hop, yslamy-da tebliğ et, dinini tebliğ edip otyryn, bäk gelip o taýdan bir näsany jawan oglan molhed bolupdyr, gelip şu şulary zire sual edýär, ussat, men näme diýip şulara aýtmaýyn? Dogrudyr. Ýok, men aýtma diýemok. Aýtmaklyk hiç zerur irady ýok. Ýöne şo elfazyň arasynda bir keýfini sürýär diýdiň-dä bilýäňmi? Şo elfazlary istifada etmeli bolýarmy? Sadaja soraň soraý, sen gowy zat aýtdyň. Wada Gafurjan, wagtyky bir zenana üç talak bolýar, üç talak bolandan soňram ýa hatda iki talak bolandan soňram ýa bir talak bolandan soňram başga bir adama çatyljak bolsa, zerur gerekli şondan üç däne aýbaş geçmeli. Üç aýbaş geçenden soňram başga bir erkek adama baryp başarýar. Indi bir seň aýtjak bolýanyňa şu bärden ýalandan halallaýanlar bar ahyn. Şolardan şeý şeýtjek boldular muny. Şeýlemi? Hawa-da indi diýene şonuň üç üç ýemesi-de dolmaýar, şu üç haýzy-da dolmaýar şonuň. Hop. Dolmaýar özüne nikalaýan maslahaty hop bätde talakyny berýär. Üç gün ýanynda ýatyp talakyny berýär. Nähili bolýar şu ahun? Şo zenana, şo zenana we şol ahun bolsun, molla bolsun, garaçy bolsun her bir erkek adamyňky şo zenanaň üç sany haýyz dolman şony nika edipdir we şo erkek adamyňky şol işleri aýalyna etmek edilmekligine razy bolupdyr ki aýal öwrenip gelsin, şuň üçüsi-de mel'un ýagny lanat edilipdir şul adamlar. Pygamber Hudaýsalamyň öz dilinden lanat edilen adamlar bar, şol lanatyň manasy haýsy bir adam Allatagala lanat eden bolsa, Haýsy bir adam pygamberimiz palan zat etseň mel'un diýip aýdan bolsa, şol adam zenan bolsun, erkek adam bolsun, şo günäden toba etmäni şeýle ýagdaý bilen gitse, şolaň biiman gitjeklerine, kafir geçjeklerine hiç bir şek ýok diýýär. Ol bul adamdan ýene üçüsi-de zynakar ýaly. Ol adama zynasyna razy bolupdyr erkek adamy, bu zenanda zyna razy bolupdyr, ol adamda zyna razy bolupdyr. Oň bu zenana gelip-de öwrüläp Ýaňky awwalky adam bilen çatylmaklygy-da bu-da küllen zyna bolýar, aslen dogry däl. Onda ussat şonuň yzyndan namaz okamak dogrymy ýa dogry dälmi? Elbetde yzyndan namaz okymaklyk. Başga metjit bar bolsa, arassa metjit bar bolsa, zerur gidiň beýle okyň. Ýok. Başga metjit ýok bolsa, bir zat bolsa, çünki ol şu zady her näde bolsa ahun-da, günäligini bilip etýär, nebsiniň ugruna gidip etýär dämi? Sada Maliki aý, halal diýýänçä, şoň yzyndan namaz okymaklyk metjitden galmaly däl ýöne. Emma şo zady halal bilýän bolsa, aýby ýok, näme diýýän bolsa barahym, bir gürrüňdeş bollaň görüň, onda şo suratynda şol adam mortet bolupdyr, yzyndan namaz okymak aslen dogry däl. Hop ussat ýene şu ýene şu e, gepimiň gürrüňi e, ýene-de bir aýalyň haty berilýär. Bet e, muny bir garry adama berilýär. Şu ýanky nikaha maslahaty. Bu da hatyny berýär. Gelýär bir ýene öňki ärine barýar. Dogrumy? Bu öňki äriniň ogly, diňle şu öňki äriniň ogly, ýagny öz ogly şu aýalyň ogly gidýär şu ýaňky nikalanan gidip ýene gyzyny alýar şony. Ussat şu nähili boldy indi? Ha. Ýaňky Bir olaram bir sorapdym senden. Ha, belki nikaleneniň ýaňky malahym ýaňky ogly Baryp barahym ýaňky öz nänesi bilen marahym häkidem bilen Oguljan jogap ýadyma düşenak. Näme jogap berdim owal? Sen aýdyp ber, ýadyňa düşýärmi? Ussat şol soň jogap bererin diýdiň we jogap berilmedi. Şo ussat şol şu mantagada bolan zat şo. Biziň mantagymyzda bar zat şo. Şoň üçin soruldy. O gün bir e, bir ýeme bir köprük ýerde şony soradylar maňa zeň urdular, zeň urdular diýen şeýle aýtdylar. Şamçy etibar edip dur, ussatdan sora diýdiler-de. Gawurjan, jogabyny bilemak, ýazdym. Inşallah indiki jelse aýdyp bereýin. Bolýa. Hop, bolýa ussat sag bol. Elbetde men salymdan biraz gatyrak görmen ussat, näme bizde mejbur şu zatlary aýtmaly, şon aýdylan zat şu, obada aýdylan zat şu. Inşallah Teala men şu şu ýemeni bagşy ussatlaryň ýany bolan şu işi inşallah aýtjak. Sakgal awdan gelşýär, gözüňe degýär. Eşidýäňmi? Sakgal awdan gelşýär, gözüňe degýär. Näme alsaň al, aýyrma şony. Beter awdan bolupdyr. Sakgaly aýyrjak däl ha. Sakgaly aýyrjak däl. Şu üzüm gözüm duşgarda ýanýar, ondan beter gijeýär, bilýäň, awuşýar. Ondan mejbur aýyrmaly bolýar, ussat, ýogsam bir ýeme ýok. Zeýtun ýag çal, eşidýäňmi? Zeýtun ýag we äsiz zeýtun ýagla. Şon ýaly zatlary çal, doga et-de. Sen hobuň gurbanyňa owal düýbüne kän duz guýupdyrsyň. Indi şonuň üçin awuşýar-da, sen derdi çekme bolýaň bir burada. Bolýarmy? Çaşma saatler inşallah başarsamyzdan çaşma. Beter awda beter eşýän, beter awdallanypdyrsyň, nurani bolupdyrsyň. Gözüňe dönen aýyrma şony. Al ussa nurani bolmana näme daýy menä bikar ýeksere başardym Kuran okaýyn, kitap okaýyn, Allah Taalanyň wekli ýolunda bolansoň bir öňüme bir giňlik goýuldy. Elhamdülillah. O onuň ýaňky diýen şol islama bir islama bir bir zat nisbet berse ussat men garym gelýände. Bolýar ussat janyň sag bolsun. Allah ömrüňi zyýat etsin. Hudaý üçin Hudaý üçin gaharlanmak, Hudaý üçin ýadamak, Hudaý üçin zähmet çekmekden çyndan bir lezzeti bar. Dogry ussat sag bol. Janyň sag bolsun ussat. Köp Bolýar onda. Bolýar. Bolýar. Huruçur aga bolýar. Ädim huruçur. Assalamu alaykum. Aleyküm selam we rahmetullahi we berekatuh. Tada bir zat sorapdyrlar. Mollaçylyga, karyçylyga nagdy ýa gaýry-nagdy kömek etmekden hiç bir irady ýok. Elbetde şuny dykgat ediň musulman doganlar. Şu okdulýan ýer Kurany, sünneti bermemnaý hanefi mezhep ýörtýän bolsun. Ýogsam bermek äslen dogry däl. Açyk aýdaýyn we-de, bedgaty ýördüp duran bolsa, bedgaty terbiýe berýän bolsa, mährem-namährem raýat etmeýän bolsa, hulasa şu bedgatlara goşulyşyp ämin iş beren bolsa, bir ryýal-da bermek halal däl. Hiç suratda dogry däl musulman dogan. Harama, bedgata kömekçi bolýar. Erteki gün o çykýarlar-da, jamaty bedgata ýörtýärler. Kimiň pulundan ýöridi? Seň pulundan ýöridi. Beriň, hätmiň kömekleşiň hüjrelere, ýöne dogryny ýörtýän bolsun. Sünneti ýörtýän bolsun. Haka hak diýýänler bolsa, nahaka nahak diýýänler musulmanlar. Hop. Jazakumullah. Mahmutjan din İslama kuwat. Hop. Tada Türkmenistançy doganymyz bir zat sorapdyr. Esselamu aleýkum. Nä soradyň düşünseň bolýarmy? Esselamu tagsyr. Namaz okasaň. Admin bar. Indi okamak kyn bolýar maňa. Bagyşlaň. Haýsy bir musulman doganym üçin terjime edip ýazyp berse gowy boljak maňa. Türkmenistançy doganym. Hatyňy okamak maňa kyn bolýar. Bagyşlaň. Ýazgylardan başga zat ýok. Görünip duran zat ýok. Hop. Tada Ýakupjan seni ýene bir klik edip göreýli. Belkem Allah geladyň. Başga pitada natanşa bolanlar. Kemaljan seni ýaňy bir vurdum gelibilmediň. Aý Asyf. Göreýli bes bolup Salam aleyküm. Aleyküm köreken senmiň? Gowda malam halyň ussat. Elhamdülillah gowy. Gowda. Gowmy özüňiz? Gowda malam hal. Elhamdülillah Hudaýa şükür. Fakat bir hal hal edeýin diýdim ussat. Internet harap bolun bibiňkem görüp-de bolanak Kurban. Hawa, hawa. Fakat bir halyň soraýyn diýdim. Allah kuwwat bereýin diýdim ussat. Bolýar, köreken, salamat bol. Alladan gaýtsyn. Şeýdi dogada bol. Amin, dogan kabul bol. Bollah. Salam aleyküm. Özüň huruçra köreken. Ha. Köçek. Penjese. Kimde bolsa. Bize musulman doganymyz. Natanyş oglan. Sultan. Ve aleyküm selam. Edipmi? Gurban otuyor. Elhamdülillah. Gowy, sen gowurdyň biz Salam. Soruň barmy aýdyň. Jan. Jediden şu diýeli mesela datgan üstünden talak alýarlar. Şu fekih Hanefi de biz bilýäňmi, sunni. Şuň dastany näjüre talakyň? We de dikkat ediň, mezhep mezhep boýunça datgadan talak almaklyk. Hop öňçä şuny görmeli. Näme üçin talak aljak bolýar? Adamsy motatmy? Adamsynyň adamçylygynda muşkil barmy? Kirakimi? Haýsy bir muşkili bar bolsa, eger wagyň muşkili bar bolsa, hop tagazaý talak etmeklige zenana ejaze berlipdir. Onsoň şondan gitýär datga, onsoň şo datga baranda bidune duze kelek. Hiç kelegi-de ýok, zady-da ýok, reşweti-de ýok. Barýar ardy-hal etýär gazyýa. Gazy otam şol damada, körekene bir, iki ýa üç sapar dagy näme etýär? Şondan derhast iberýärler şoňa ki gelsin barahym, huzur tapsyn, özünden defa etsin. Eger şi iberilýän namala şol damada, körekene barýanlygy-da belli bolsa, bilýäň, hamana köreken Ustraliýada gezipýär. Bu zenana-da barypdyr, ta datga hak edip dur. Namaza kime ýa barýanlyk barmaýanlyk säd-de-säd belli. Muň hakynda söz etmeýär. Bir köreken ike näme etdir adamsy Tehranda, haman Rafsenjanda bir ýerde ýaşap ýa, datga name berýär. Çom sada SMS-iň smart telefon zady bar-da, şu SMS-iň üstünden barýar, zat etýär, adamsy habarly bolýar. Bir tarap gelýär ýa gelenak, iki tarap gelýär ýa gelenak, üç tarap gelýär ýa gelenak. Gelip-de, datga bilen oturyşyp-da, gazy bilen oklaşyp-da, eger gazy bidune duze kelaka, şu möhüm ýeri, bidune duze kelaka teşhis berse ki, aga, şu zenanyň şu adam ýaşap bilmeýär, gazy talak sadyr etse, şo talak şer'i hiç bir irady ýok. Eger damat gelmese, bir çagyrýar, iki çagyrýar, üç çagyranda gelmese-de, ýene datga gyýaby talak sadyr etse, bu-da barahyn dos-dogry, hiç bir irady ýok. Emma ara duze kelek girse, Ýa ýaňky ýalak name bilen oňa barman o bihabar bolsa, onda dogry däl. O ýaňy az ýene bir gürrüň aýtdym dawada, ýene bir gürrüň aýtdym, onda şu açyklap beräýin. Bir adam bar, zenana, bir zenana bar, adamsy mefkudul eser bolupdyr. Ýa adamsy gitdi Awstraliýa, Kanada bir ýere gaçsa nirdeligi belli däl. Habar ýok. Şonda şol zenanlar näme etýärler? Datga barýarlar. Datga şeýle-şeýle arz-hal etýärler. Osaň Datga şol Hanefi mezhebe görä şu zenana dört ýyl oturmaly etýärler. Dört ýyla çenli şu mefkul eser gelmese, şu zenana ýamaşan jedid durmuşa çykmaklyga ejazaty bolýar. Eger ehýananda geljekde-de, jan, wede dykgat, eger ehýanan geljekde gelasa adamsy, häki mefkul eser bar ahim, bir wagt öwrüp gelasa, ýene şerigat boýunça şu zenana şu awwalkyňky bezdiwaç hotbugat beham gurmak bolýar. Şeýle. Dört ýyl zyndanlamış çykýar, heleý başga biri bilen izdiwaç edipdir, bir hiç zatdan habary ýok. Dogry däl. Eger zyndanyň habary ýok bolsa, bir hiç ondan meň talagy dogry. Dogry däl. Onuň bir baryp başarýarmy? Aga şu men meselem meň nikam hany çözülenak diýilýär. Şu mesela bilýän, aga şu men heleýim ha diýip bilýän gorkmana. Wele, ol gorkmanjak diýip başarýar ki, ýöne bir zat bar, bilanespet bir zenany ki gelipdir adamsy zyndanda bola-bola habar etmäni şu duza-kerek bilen alypdyr-da. Indi şu heleýden heleý boljak bu adama ki gidip. Şony aýtýan-da wele, şu heleýden indi heleý boljakmyş ki, şoň yzyna gidip şu meň heleýim diýer ýaly. Şoňa sen heleý diýmekde erziş barmy şoň diýende? Erzişi ýok ahyr. Ol o zawiýadan gözleseň hawa erzişi ýok. Gözüňe döner Sag, Mahun başa aga. sag. Seni gowy görýär abi. Salamat bol. Türkiýeden sen domal Bolýar. ötdük şu wagt. Hem Boldy, oglanlar boldy. seni Allah gowy ýar görýär. Jazakallah. Salam Kerim jawap perçem boldy. gaýym zatlar. Bolýar. Kerem. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Haýyr däde, assalamu alaykum. Selamun aleyküm Hacı Haýyr, Ahun assalamu. abi. Wa alaykum. Haýyr däde, gowmyň? Selamun aleyküm. Wa Elhamdülillah alaykum. şükür berenine. Sagmy atyrsyň? Allah Elhamdülillah Hudaýa köp şükür. Allah kuwat da. Diýen sen hatayda. Gowmy özüňiz? Elhamdülillah Hudaýa köp şükür. Bu olam internetde beter dogry işlemek. Kän wagt bäri bir Allah kuwat bereýin diýdim. Salamat bol. Ondan sonra da bir soragym bar da Jahun Hawa. Hawa. Buharaý Şerif nir? Buharaý Şerif nirde? Şi. Ondan sonra Gadim. Hawa. Ulakon Ulakon alymla şu Buharaý Şerifden çykypdyr. Soňra ne ne forum bolupdyr, edama tapmapdyr. Şon ýaly alymla Hawa. Bi biziň Buhara diýip duranymyz gadym şu Şurewiň içinde. Şu Ozbekistanmy Ozbekistan? Ozbekistan, Tajikistan, Gyrgyzystan, Kazakystan. Şol meň öz bilşime görä Ozbekistanda bular. Osam şo tasy soňram ruslar orta gelýär, bilşewikler orta gelýärler. Hulasa şo tada ol diýanet bir palança ýüz ýyl ösüpdir. Emma soňram şo tada Bir hulasa bir kän günäkärçilik bolup, kemçilik bolupda, ruslar şo ta galyp bolýarlar, otam ulamalary çaşýarlar töwerege. Goşaň nagadarlarda bar ahim, şo zamanyň Hindustandan garşyň geçýär. Otam biziň öz türkmen il aramyzda-da. Şol ahyrdan bir palança ahun şo taýdan tökedik gaýtýarlar. Şoň birde meň bilşime görä, ha tatarda. O şoňa men şu hem başa Hally ahun diýýär, Ana Muhammet ahun diýýär. Şu töwerekde belki birisi ahunly bir taýdan Taýjan ahundyr. Nagadar ahunly şo taýdan bar hem bärik okypdy bar hem gaýtýarlar. Ozam türkmen il arasynda türkmen owaldan amçylyk, garaçyçylyk, Saňa diýsem metjit bolsa bolýa, ýa metjit görseň ýok, meň öz atam Molla Kadyry o bir palan Araz aýda bir ýerde bar, hem ýaňky ady näme oň? Ýaňky tara okaýtjak diýip äkiderlermişdik. Şo birim ahun molla beter kän dälmişdik, azmyşdyk. Gadym Arahym Etrek, Jeýhun, Gürgen şu arada mal-gara ýene bir zat bakyp beren biziň milletimiz millet. Ozam şu ahun ulamaly aňyrdan gelende şu öz türkmen iliň arasynda Nihaýat zähmetlerini çekipdirler, elden geleni edipdirler, şu metjit, jymga, jamaatçy zatlar elhamdülillah şolaň bereketine bolagly. Ýöne gynansakda bar ahyn, şu biziň türkmen ilindäki ahun mollalar şol türkmen ili arasyna gelip-de soňram töwerege çykmapdyrlar. Soňram bar ahyn Şama garşy gitmäpdirler, Hindustana garşy gitmäpdirler, Pakistana garşy gitmäpdirler. Şu türkmen sährada şeýle mehsur bolup, mahsur bolup galypdyrlar. Goşa suratyny çykardy soram malahym ýaňy ýaňyrak Kürdüstana garşy çykdy görseň malahym o bir malahym ýene bir garşa çykdy. Onam şu türkmen ili arasyndaky ylmyýetiki Buharadan alnyp gelinipdir ahym. Şol ösmekligi kyn bolupdyr. Men bir wagtda ştada bir hüjrä baramda şonda maňa bir oturanlaň biri şi Garajalardandy, şu Kümüşdepämiziň Garajalarynda bir hüjrä bardyk. Şonda şo Teýmur Garaja diýýär hawa adyna. Teýmur Garaja diýen bir oglan bar, menem okan tagsyryň hüjresine bardym. Onsoň şo taýda menden sorady. Sen diýdi, näme diýip diýdi, Türkmensährada okymany baryp töwerege gidip okaýaň diýdi. Şu taýda ojak diýdi, ylmyň ojagy diýdi. Ol Buharada Şerifden gelipdirler, Hiwadan gelipdirler. Men oňa diýdim, biz Türkmensährada okymadyk dä diýdim. Türkmensährada biz okydyk. Ine, Ejap ahun tagsyryň hüjresinde men dört ýyla golaý da okydym. Ýöne diýdim, Türkmensährada diýdim, biziň ol bir gerek ylmy ki bizi gerek, çyndan millete düşündirmeden çyn biziň türkmen il aramyzda diýdim, şo gynansakda ýok diýdim. Ozal oturan tagsyryň buna damaryna degdi, bilýäňmi? Onam oňa-da ýüzlenä hem aýtdym, tagsyr diýdim, hüjräňde ders berýäň diýdim. Ine şu meň arkamda şo ketap bar. Şu arkamdaky ketap, ýa ýaňy mara hem Ahmet aga Guranpur bilen munazara etdik. Şoň arkasyndaky ketaplaň ýüzden 90 noktasy Hindustanyň ulamalarynyňky, Pakistanyň ulamalarynyňky, Belujystanyň ulamalarynyňky, Şamyň ulamalarynyňky, Lubnanyň ulamalarynyňky, Mekgäniň ulamalarynyňky, Medinäniň ulamasy, şoň ýüzden 99 şolaňky. Türkmensähraň ulamalarynyň Buharadan gelip çeken zähmetine men hiç haýsy enkarym ýok. Emma gynansak-da şola Kitaba şerh ýazmaklar bolsa, tefsir ýazmak bolsa, şoň nahuwda ýazmak bolsa, sarfda ýazmak bolsa, mantykda ýazmak bolsa, usulda ýazmak bolsa, gynansak-da bir däne kitabymyz ýok. Şo gadym Hanefi mezhebiň öz düzgünine görä, gelip şuna bak orta galyň suratynda kitap baryň surat nämeden-de bolsun-la, orta ýazypdyr suratynda bar ahym millete ylym öwredelde bolsa. Hol elekemde bir kitabda ýazygyllu, Agyda diýip kitap ýazypdyr. Agyda diýip kitap ýazan zadynyň özünde-de nauzubilla pygambar hazyr-nazyr diýýär. Öwlüýalar hazyr-nazyr diýýär. Küllen Hanefi mezhebe ters. Ozam şo taýdan türkmen iliň ulamalarynyň ösmesligine sebäp näme bolupdyr? Şu türkmen sährada galyp, muň galanlar wehhabi, muň galanlar palany diýip bar ahym töwerege çykmany, ştada ortada galygdy. Ol ulamalar eke şo biziň o türkmen ýanymyzda terte okyp gelip durar ahym. Şolaň ylmysyň, ylmynyň parh etýänligi, zat etýänligi hemmesi şoň olaň aňyrsy Pakistana, Hindustana zada çatylýar ýaly. Şo suratynda. Ony beter bir on ýanak bir çuňňur alym ýok bolmaly onda beýle bir kitap ýazman bolsa zat etmän bolsa. Ýok, aňyrsy güýçli. Emma soňam bärik gaýdanda, bärik gaýdanda bir-ä şony ösdürmeklige barahyn bir kän alada edilmäpdirler. Bir-de Buharadan gelen ulamalaň bir has bir eden bir işi bar. Şo-da şolaň kän yza gaýtmaklygyna sebäp bolugly. O-da näme? Şolar Buharadan gelenlerinde şu türkmen iliň arasyndaky bedigatlary görüpdirler da şolar. Halap şerigatlatlary görüpdirler. Şolara garşy durmapdyrlar. Hamana şo biz şu Buhara okyp gelenler eşitýäs-de, şol aýy, gyrky, ýüzi ýyla bararmyşdyk, dadyk gaýdarmyşdyk, ýa datmarmyşdyk. Aga, seniňki şerigata ters dämi, ters dämi? Barma-da gurbanyň bolaýyn-a. Şoňa barmadyk bolsady, yzyndakyler baryp iýmerdiler, yzyndakyler baryp ämin diýmerdiler. Şo-da ulakan bir ýalňyşlyk. Diňe onda hakynda däl. Şoň hakynda sakgal bolsun, ýene bir zat bolsun, şu dos-dogruda şu diýip, jort kesik edip aýtmaklyk gynansak-da bar şolardan awadan suratynda bolmapdyr ýöne gynansak-da. Şo-da sebäp bolupdyr kä yza gaýtmaklygyna. Näçe ýyl medende bolupdyr Hajy ahun häzir şolara? Eý bir kän wagt däl, taryh şu wagt elimde däl, ýöne kän wagt däl, ýöne aý şi 60 ýyl bardyr ýa ýokdur, şondan kän däldir. Ýakyn-ow onda. O ýakyn diýen şu Taýjan ahunow. Ular şu ahunlar ikisi ady bar ahy. Şular ýaňy dünýeden geçen adamlar da bilýäňmi? Eý şondan kän däldir. O şey. Sag bol Şupan Başda taýynda işim bolsa. Salamat bolajak. Salamat bol. Begendim görenme. Gördüňiz, Allah kuwat bersin. Bolýa, bolýa. İnşallah bolar inşallah. Bolýa. Salamat bol, salamat. Özüň gowy şura. Jazakumullah. Jazakumullah. Bolýa. Ha. Aleyküm selam. Jazakumullah hayran. Başa ciddi sorag tada bamy? Tada merak edeli. Ýakupjan seň gelmäň gyn boldy gaty. Ýene bir klik edeýin üstüňe. Hop tada aý partda ýene göz eşip dur tada başga biri bar. Musulman doganymyzy getirjek bolaýyn. Tada jedid näme sorag otdy gözläýli. Hop. Assalamu aleykum. Aha, Ýakupjan geldi tüwelemedi. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Aýda Ýakupjan, aýda. Sesiň Tagaman otyrsyň. Elhamdülillah gawy. Gawmy özüň? Jan Ýakupjan, soraň bolsa soraň bolsa aýda. Gawy gawy, sen soraň bolsa aýda. Gelýär, gelýär. Gelýär, gelýär. Gawy gawy salamat bol. Saňa ýalkasyn. Ýakupjan soraň aýda aga. Gyn bolupdyr Ýakupjanyň gelmegi. Gelgili ýani sesi gelen hakda. Hop, sada bir musulman doganymyz Hany Ýakupjan keple göräýin. Soraň aýda Ýakupjan. Soraň aýda. E bolman. Bolman. We dikkat musulman dogandan bir sorag bar. Ha, bolmandy gyzyny sakla. Ýakupjan bolmandy bagyşla. Men seni çykaraýyn. Bolmandy. Gurban mollagym çykmasaň sat. Hop. Bu tada musulman dogan biri sorapdyr. Ki eliň ýara bolýar, çesip bolýar da bilýäň. Otam şol aşagynda näme galsa galypdyr. Hiç irady ýok. Gan daşy çyksa çykanja ýerini ýuwarsyň. Çesiň gapdalyň içinden gan görnüp dur zat dur. Oňa zähmete galyp durmaň. Şu daşyny çesip ursaň, bärde nime reňki görünýär-de bilen irady ýok daşyna çykyp durmasa, şo bilen namazyňy okysaň bolýar. Hop, tada Türkmenistançy doganymyzyň ýaňky aýdan zady biri hakytdyr. Hop. Hop. Tada Türkmenistançy doganymyz şuny sorapdyr. Zenanam bar diýipdir, oglanym bar diýipdir. Namaz jemaat okysak bolýarmy diýip. We dykgat ediň musulman doganlarym. Eger obaňyzda, Türkmenistanda bir has bir ýagdaý bar. Obaňyzda eger azan çekilmeýän bolsa, ýa töwerekdäki obada, gapdaldaky obada bolsa, azan çekilip-de eşidilmeýän bolsa, hetmin özüň azan çek. Jamaat etme bolsun, soraşynda belli bolýar ki, metjitlerinde jamaat edilmeýän. Men öten agşamda biri bilen kepleşemde, diňe jumga namazy üýşürýärler, galan namazy üýşürmeýärler diýdi. Haýsy bir ýerde şu suratynda bolýan bolsa musulman doganlarym, özüňiz azan çekiň, onsoň öňçäk sünnetiňizi okaýarsyňyz, ondan soňram eger bolsa dykgat ediň bize. Fakat bir ata, bir ogul, bir ene bolsa. Dikkat edýäňmi ine? Bir ata, bir ogul, bir ene bolsa. Näme etmeli onda? Ata sol tarapda durýar, ogul sag tarapda. Desseňje dursa-da bolýar, biraz ogly yzrakda, ýagny aýagynyň ujy atasynyň we ökjesiniň deňine gelýär. Şeýle-de dursa bolýar. Gowusy näme? Ata bilen ogul desseňje durýar, ene-de yzda durýar, şo suratynda namaz jemagat barsyn, okyp başarýarlar. Emma ýok, ogul eger iki bolsa, ogul iki bolsa, onda iki ogul yzyna geçýär, nene-de oň yzynda durýar. Indi gyzy bardyr, gapdalynda gelni bardyr, olar-da durup bilýär. Elbetde, gelnejesi bolsa, haýsy bir namähremi getirip namaz jemagata goşmaklyk ol dogry däl. Ýa mysal edip beriň, ode dykgat ediň, ode eger fakat ata bilen ogul bolsa, ikisi des-deňje durýar. Sag tarapynda durýar ogul. Eger iki ogly bolsa, iki ogluny yzyna geçýär. Eger fakat bir ogly bolsa, onda näme etýär? O sag tarapynda durýar, enesi yzynda durýar. Ýok, iki oglam bolsa, ogluly yzda durýar, o zenaly onuň yzrajygynda durmaly. Şol suratynda dogry. Jedid musulman doganlarymyz Mansur kim bolsa bir göreýli gelsin. Türkmenistan üçin jogap berdik. Sada. Zan darem beçe balaga darem. Hawa. Tada musulman dogan biraz sorapdyr. Kaýda musulman dogan bir getirjek bolýamça. Ogluň şoň terbiýesinden çürim, namazyna, zadyna gaýymlanmadan çürim näme etmeli? Iman etigady dogrulamaly. Iman etigady dogrulajak bolsaň, öňçä ataňky dogrulamaly, eneňki dogrulamaly. Onsoň oňa behterin ýol näme? Ata jemaat tebliga çykdy. Zahedana garşy, Horasana garşy jemaat tebliga çykdyn. Oşa tada bar ahim, özüni dogry. Öýde-de dini kitap okylsyn, menzili merk okylsyn, pygamberden dessanlar okylsyn, hoş reftary bilen, hoş ahlagy bilen, gowy gylyk-häsiýet bilen, mähebbet bilen ulansaň, ýüregini ele almakda alada etmeli. Asyl ene-ataň özi görelde boljak bolmaly. Ene-ata görelde bolsa, mynasyp bolsa, süýjülikden barsa inşallah doga etmeli ol ahyr Allah Tagaladan umyt bar Allah Tagala ýol açsyn. Musulman dogan essalamu aleýkum. Essalamu aleýkum. Salam aleýkum usta. Wa aleýkum salam. aleýkum. Ýagşymy halyň? Şükür Hudaýa. Şükür elhamdülillah gowy dämi özüňiz? Gowy elhamdülillah salam. Jan soraň ee, Usta e, şu e, şu üşüriň barasynda Hawa. Onsoň e, şu wagt e, diýeli ki meselen e, üşüri öz ýakynyňa bermeli diýip şu wagt aralarymyzda mod bolupdyr. Meselen öz körekende körek öz köregine berýär görseň. Ýagny şu düşen adamlara diýende öz ýakynjygyna. Dogrudan şoňa bermeli diýip şu wagt e, gürrüň bolupdyr-da. Näçe ýyl bäri. Hawa. E, Oňam indi şu wagt şu gürrüň bolansoň şu wagt näme etýärler? Gelipdäki öz köregi bar, e, bir jaýy bar, görseň ýene bir jaý salyp otyr. Awa hmm. men köregim jaý salyp otyr, muňa şu kömek düşýär diýip şu e, düşünjire bolupdyr berýärler. Hiç ehtiýajy-da ýok, zady-da ýok, görseň iki wesilesi bar, ýeri ýurdy bar. Mana bir haýýat salyp ýör ýa wila salyp ýör ezafa. Şoňa düşýä diýip şu wagt şu gürrüň bolupdyr-da, indi öz ýakynymyza bermeli diýip, şöý diýeli diýip, ahulla indi öz ýakynyna berýeli. Wellem elede ony mesele düşýämi, düşmeýämi? Şöýle bolupdyr. Şu näjüre bolýa diýenmiş berse bolýamy ýa irady barmy bu? Baý adamlaň boýnuna baranda dykgat edin guna jogap bereýin. Baý adamlaň boýnuna baranda adamlaň boýnuna hem üşür zekat parz hem zekatdan başga bir zat parz. Ýakynyňa bermeli diýlende sen şu wagt körekeniňe berseň kime berdigiň? Gyzyňa berdigiň-da. Gyzyňa zekat bermäň dogry däl. Gyzyňa üşür bermäň dogry däl. Hop sen körekeniňe berip durň. Kime berdigiň? Sen-ä şo gapdalynda gyzy bolansoň körekeniňe berip dursuň. Şo gapdalynda gyzy bolmasaň, aýa sen şo ýakynyňa berersiňmi? Galban sen şoňa aýa, şo seň körekeniň bolmadyk bolsa, şul adam şo bir jaý saljak ýene bir açjak bolup durka, aýa sen şoňa berersiňmi? Ebet bermersiň. Sen onda bu taýda sen kimi aldap durduň? Özüňi aldap durduň. Özüňi aldasaň aldarsyň, ýöne Hudaý Tagalany aldap bolmaz. Otam şo taýdan bolsa, öz ýakynyňa bermeli diýlende, şu wagt meň bäş sany ýakynym bolsa, Şuň içinde haýsy garybrak, haýsy muhtajrak, haýsy gerekliräk, şulary men gözlemäni, gelip-de barahym, bu leýke baranda seň aýtýan maşyny bar, öýi bar, ýene bir zady bar, bu hiç wagtda Hudaý Tagalaň söýjek zady däl. Bu taýda bu dogry däl. Bilýäňmi? Bu taýda öz gyzy bilen körekeni, körekene berdiň, gyzyňa berdiň da. Sen näme parh etdiň, näme? Hä ondan ýene bir ýol oýnaýarlar-da. Ogly bar, gelni bar. Näme etýär? Gelnine berýän diýýär. Hop, gelniňe berseň sen ogluňa berdiň da. Aýa şu gelin seň ogluň gapdalynda bolmasa, aýa şu gyzyň gapdalynda köreken bolmasa, aýa şu şoňa berermi? Evet berer musulman dogan. Odan bu taýdan bu bir ýalan, bu bir hile bilýäňmi? Ýol oýnaýarlar, şerigaty depelemeden çürip. Odan şu taýdan töweregiňde bäş däne garyp bolsa, bulardan, bular-da seň ýakynyňda. Dogry sen ýakynyňa bermeli. Bular saňa kän daşlygy ýok. Ýakyn diýenler nirde? Ýakyn diýenler bolsa hemsaýa diýenleri ilerden, gaýradan, sagyndan, solundan gyrkaý diýipdir. Kyýamat güni goňşudan diýen musulman, musulmansyzda. Kyýamat güni goňşudan soraljak diýipdir. Goňşyň gawy bolsa, saňa gawy diýiljek. Sen daş töwereginden 40 däne öý hesap et, şular seň hemsaýalaň. Şular eger muhtaç bola-bola, gerek bola-bola, sen bu taýda ýalandan bir ýol oýnap-da, beýläk-şeýläk sypdyrmaklyk, Ertir kyýamat güni Allah Tagalanyň edalat rysmetinden eger sypyp bolmaz. Bul adamlar fykyh taýdan bärden aý zekady eda boldy diýdiýada. Bular Hudaý Tagalanyň şerigatyny oýnap duran adamlar hiç wagtda bu zatlar makbul däl. Sözüň gysgasy göze töweregindäkiň gözemeli diýýäni töwereginde muhtaçdan muhtajragy gözemeli. Gereklinden gereklirägi gözemeli. Haýsy bir häkiräk bolsa şony gözemeli. Bu keseň aýdýan zadyň huzuryna baryp bir äslen dogry däl. Hop başla. Dogry gaty şu wagt mod bolupdyr şu öz köreklerine berýelede görülemeýele bu baýmy garypmy ýogmy barmy beter begendik ussat e, irden bar göremiz göre Haýsy bir nokta galdy bilýäňmi? Bir nokta galdy. Şol adamlar ki baranda obada baý adam bolup gezip geldi. Obada, şäherde her ne kadar garyp bolsun, muhtaç bolsun. Ol bir mugdar ki elinden gelýär. Üşür zekadyň parz bolşy ýalak, şolara kömek etmeklik şolaň boýnuna parz. Ertir kyýamat gün şul üşür zekatdan soralyşy ýalak, şol baýagalardan şu töwründäki garyplar bar-da, üşür zekadan beripdir, başy ýene garyp galypdyrlar. Bu da elinden gelýär bermeklik. Şol elinden gelýän mugdarça hetmi zerur gerek şolaň boýunlaryny bermeklik. O da bar ahy meni berseň gaw bermeseň gaw däl onuň gürrüňde. Eýni zekat parz bolşy ýalak, baranda adamlaň boýunlaryna obaň garyplaryny, muhtaçlaryny gözlemeklik parz, Onuň ertir kyýamatyň Hudaý Tagalaň ýanynda gaty muň hakynda tutgy bolup Hudaý. Boldy inşallah. Sag bol. Bolýa beter begendik. Ýerden bäri bir instada oýun çykaryp, zat etdik, sesiňizi eşidip beter begendik. Boldy inşallah. Bolýa, Allah kuwwat bersin. Bolýa jazakumullah. Assalamu aleýkum. Sag bol. Salam aleýkum. Aleýkum salam. Hop Türkmen sançyň jogabyny elhamdülillah berdi musulman doganym. Ony öwrejek bolup durmaýyn. Hop. Bu taýda bir musulman doganymyz bir fenni sorag edipdir. Men bir musulman doganymy göwün getirjek bolaýyn. Otam bolsa, aý pakda diýene tagaza berip dur, gowy soraglar soraýandyr. Dykgat ediň wede, musulman doganymyzyň biri bir sorag sorapdyr. Eger şi dini yslam Allah Tagalanyň hak bolýan bolsa, näme diýip Allah teberek we taala awwal hak din yslamy getirmäpdir? Geçenki ummatlara näme diýip barahym yslamy bermäpdir? Olary haraplap, ahyrda yslamy din diýip goýupdyr. Dykgat ediň musulman doganlarym wede, Inne-d-dine indallahil islam diýýär. Din Allatagalaň ýanynda 85 ýa 86-njy aýat. Sure Al-Imran okaýsaň, Inne-d-dine indallahil islam. Makbul din Allatagalaň ýanynda yslam. Ýagny hemme pygamberleriň dini yslamyşdyr. Indi şo zamanyň adyna görä oňa ýehudi, oňa mesihi, oňa isewi diýipdirler. Ol bärdäki dakylan at. Yslam diýenler näme? Muňa teslim şöden. Allatagalaň aýdanyna görä bolmaklyklyk. Eslemtum aýa teslim bolduňyzmy? Şol teslim bolmaklyk asyl yslamyň manasy. Ondan hemme pygamberleriň diýanaty, dini hakykatynda näme? Şol yslam. Ýagny näme? Mana teslim şöden. Hudaý tarap baş goýmaklyk, diňe şoň aýdanyna görä bolmaklyk, şoň şerigatyna görä bolmaklyk. Ondan mana hem hiç wagt şu usuly ki Allah Tagalaň din bolup yslam bolupdyr, ol hiç wagt üýtgemäpdir. Furuat namazlary, dehretleri o ýan bu furuatlar üýtgese üýtgäpdir. Yslam Hudaý Tagalaň ýanynda hemişe şoň dini bolup gaýdan. Ýöne. Adamda ol bärde bar ahim ol Nuh pygamber nisbet beripdirler. Isa aleyhissalama Isewi diýipdirler, Musa aleyhissalama Musewi diýipdirler. Hemmesiniň dini näme olaň haýgatynda islam ýaly. Islam da ahyrky dini şol islam, awalky dini şol musulman dogan islam. Dini Hudaý hiç wagtda tagýir eden zady ýok. Maşatjan sagman geldiňmi? Ahunäde bagyşla bir muga dost oglanla diýmesin Ahunäde tanşyny getirýär diýip. Biýä obada oglanlar zeň urup duýla internet işlemeýär hala çekinýärler hala anabini bilen maňa zeň urup sal berdile. Ha. Ondan sonra men de muny ýazdym başarmadym gowy ýazyp bir iki tike bol ýazyp başarmadym saly. Ahunäde oglanlaryň biri şu familiýaň biri sal etdi ýaňky şu diýdi Hüjreli bolýar-da molla okudylýan. Näme? Molla okudylýan hüjreli. Metjitde hüjrede molla okutýarlar-da. Hawa. E, şuňa diýdi, şuny sadaka bermek näjirek? Bätde bir muga üşür zekatyňdan berjek bolsaň näjirek ahunäde? Fakat sualym şu ahunäde. Sual etdiler, men senden şu sual edip otyryn. Wede, ýaňda başda bir gürrüň geçdi. Haýsy hüjre, haýsy ahunçylyk, haýsy mollaçylyk iki, şolar şerigata görä bolsa, yslama görä bolsa, mezhebe görä bolsa, nefliňden sadaka bermeklik beter gowy. Nefliň bar öz bärasyn ýerden, içerden, geýerden, haýsy bir zatdan şu hüjrelere kömek etmeklik bize bir ulakan borç. Elbetde, üşür zekatdan hüjrä kömek etmeklik. Dykgat ediň wada, aslynda üşür zekat kimiňki? Garyplaňky. Muhtaçlaňky, zatlaňky. Onuň bir suratynda biziň Hanefi mezhep ulakalymyz haýsy bir hüjre, haýsy bir ýeri ki, küllen hüjre şiýani bar ahim wajybat bermeseň ýörüjek ýer. Baýlar ýa ýok, ýa bolsa-da kän kemçilik etýärler. Ulumy dini, dini okuw şol Hakkany aýtjak bolýan. Bärdäki barahym bi bedgatlary ýöredip duran nä? Hakkany hüjreli ýörtjek bolýarla, ýörýen-a. Baýda ýa ýok, ýa bolsa-da kömek eden-a. Şon ýalak ýerlere wajybatyndan üşüriňden öz bir has tertibi bar, şoňa kömek etmeklige ejaza beripdirler. Gawy tertibide näme? Hamana bir hüjre ýördüp dur, Ozam aňyrda malahymyň harjy-harajaty bar dandy. Şoňa ýetmän duran bolsa, şu hüjräň özünden, şo mutewellisi bolsun, haýsy biri bolsun, gitsin, nesýe edip baran hüjräň gerek zatlaryny alsyn, oşa garyby köşedary gidip alypdyr-a, şoňa üşür-zekatdan şo turusyny bermeklige ejaza bar. Elbetde, öz dykgat ediň öde, şu ol bir ýerdeki hüjre bärki nefli kömekli bilen ýörimeýän duran bolsa, Alhamdulillah görmeden biz türkmen il aramyzda baýlar kän, el açyklar kän, nagadara harjat kesip berle, ozam hatdel imkan ştada bollugyna görä wajybatdan hüjrelere kömek edilmesinlik, eger edilajakda bolsa ýaňky ýagdaý derňäpde şeýle bir ýagdaý orta gelse ulamalar şoňada ejaza beripdirler. Hop Maşatjan başla. Şony sorajak boldum ahun näde onam ýaňy hatda ýazdym kän başarmadym şony dos oglular sor diýip zeň urdular men şony senden soradym şu başga işim ýok ahun näde Bolmady. Bolýa bolýa. Bolýa taňra Jazakumullah. Assalamu alaykum. Sada musulman doganymyz Alajadan kepdi diýipdirler. Inşallah men Alajaň gürrüňini story goýaýyn. Bolýar. Oň hakynda ol berlen gürrüň bar. Allah nesip etse inşallah men häkeder. Hop, öz dost oglanlarymyzyň birini getireýli. Agaýa Halil Muvahhed. Hawa. Jazakumullah Mahmutjan. Hop. Bu tada bir zat sorapdyrlar, ýaňy aýdyp geçdim. We-de är-heleý bolup namaz jemata goýjak bolsalar, erkek adam öwde durar, zenan ise dogruja şoň yzynda durar. Tazy suratynda. We-de metjidiň ymamyny sorapdyrlar. Metjidiň ymamy şoňa üşür zekat bermeklik. Eger metjidiň ymamy garyp bolsa, Şoň üçin zekat bermekden hiç bir irady ýok. Ýa metjidiň ymamy fakat ömür zaýa tälim, tällum, mekdep ýene bir zat hiç diniň dünýäň işi işi ýok. Diňe ýaşaýşy şo bolagly dämi? Şol adamlar zerur şurden zekatdan. Bärki zatlary musulman doganlarym gollamaklyk gaty gerekli ýani. Hop. Geçelim. Başga kim musulman? Haliljan sen men getirjek boldum. Bolmady gardaşym. Bir göreýin. Hadi näme sorag galdy? Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Musulmanyň sesim barýarmy? Sesim barýarmy? Hop. Sesiň gelmän. Ýok, gynansak da sesiň gelmeýär, Mansurjan. Saňa men huruç urdum. Saňa huruç urdum. Bagyşlaweri. Sesiň gelmedi. Hop, Haliljan. Saňa da belaýy ahyryn bar diýende. Şunu näsirap klik etdim gelebilmedim. Sagat da bir melinde bolup baran ýaly bolýar. Sekiziň ir ýanyna başladyk, 10 bolup barýar musulman doganlarym. Meni talyban ne ýadamaň ugry. Ne ýadamaň ugry. Assalamu aleykum. Wa aleykum selam. Salam aleykum. Aleykum selam. Salamat Halil. Salamat Hojam meni wesl etdiňmi? Hawa hawa. Hawa. Gowy dämi alyň? Sesim barýamy? Gawy alhamdulillah gawy. Alhamdulillah gawy. A, ýaňy bir iki däne sowalym bardy, eger wagtyň bolsa şondan-da bireme gürrüň ber diýjek boldum-da. Sesiň gelmeýär. Gijä galdygyça Şu wagt barmaýarmy? Her bolýar, näme gurbanym. Beter zeýiflenýän. Hop musulman doganlarym. Bu güne bolar etsek nätýä. Ýakupjan na armanyna galdy. Hawa Ýakupjan na armanyna galdy. Ýakupjan ýene bir klik edäýdi. Adam ýene bir sorag bir zat geldim näme bir gözläýin. Ciddi soragda bu da tertip bilen öňünden bir zadyny getirenak. Gurban bilen gar getirýär. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ahunjan Omar. Salam aleyküm. Elhamdülillah. Hudaýa şükür. Gowmy Elhamdülillah. Hudaýa şükür. Sesim gelýärmi Ahunjan? Elhamdülillah. Şu wagt gelýär. Aýt. Aýda sora. Ahunjan Bir e, klip gördüm da men ýaňy şun. Oň şony men öz e, ýemamda story etdim da. Şonda diýemi bir ulama ahulan bir diýe ki danışman atan diýe da şon diýe şefa berýär diýsen diýe. Mesela danışman atan gumuna alsan ýa Bahawetdin işana barsan şo ýalyk baglap diýemi ýa ennamyňa süýkesen diýe şo ýalyga. Şo dämi şefa berýär diýen ýa eýýäm azadaryly bolýar da şonda dämi atyň eteginden geçseň diýe. Oňam şoňa oglan galdy diýip diýe şuny diýe oňam etigat etseň diýe da şony diýe muasser mustagyl bilseň diýe şular diýe onda sen diýe müşrik bolýaň diýe. Heleýiňde talak bolýar diýe. Ýöne eger sen şo zatlar diýe muasser mustagyl diýmeseň diýe sen diýe muşkil ýok diýe, işgal ýok diýip aýtýar-da. Ahurdan şuny sizden sorajak bolýan. Şu muasser mustagyl diýmek näme bolýar? We şuny bize açyklap berseň memnun boljakdym. Boldy inşallah Ýakupjan. Çaş. We-de seň aýtýan klipiňi men-de gördüm. Maňa-da iberdiler Ahun aga şu näme diýýär diýip. Gynansak-da şol Ahun agaň awala şu millete bir gürrüň berýäňdä sen bir etigady gürrüň berip duň. Muessir mustagylyň manasy näme? Aga, muessir mustagyl bilseň kafir bolýaň, murşit bolýaň bolsa, hop şu millete düşündirmeli aga, muessir mustagyl diýenler şi. Muessir mustagyl bilmeýäňde aýa bir zady, o tarap bir dogry bolmalymy, sebäpmi ýa sebäp däl derňemäni, ýöne her zat muessir mustagyl bilmeseň dogry bolýarmyka, o-da muessir mustagyl diýenler şi. Hudaý Tagala şu wagt iýmede, içmede, geýmede, şu älem-jahanda täsir goýupdyr. Çörekde täsir goýupdyr, suwda täsir goýupdyr. Şoňa meňzeş dawada täsir goýupdyr, otda täsir goýupdyr, hawada täsir goýupdyr. Şoňa meňzeş şu iýilýän zatlarda, içilýän zatlarda, ynsana peýda berilýän zatlarda täsir goýupdyr goýupdyr Hudaý Tagala. Kim goýupdyr? Allah Tagala goýupdyr. Özünde mustagylda dawa-dermanda bir täsir ýok. Ne muassir şo, ne mustagyl. Belki Hudaý Tagalaň goýan zady bilen şo täsir goýýar diýen etigat. Ozam bi etigat biziň hemme älem zendigimizde biz hemme zatda şo jüre bar etigadymyz bolmaly. Fakat aşyň atagyndan geçmekde, fakat Behawetdine barmakda, ýer danşman kakan gumunyň gürrüňde, men şo dawa-derman isbat etýän, suw isbat etýän, soň ot iýýän, tüwi iýýän, ýag iýýän, suw içýän, Şoňa men haýsy bir zat etýän, men eger şu isbat etýän adamyň haýsy biriniň hakynda etigadym bolsa, şu maňa mustagillen, bilmeýän doga, maňa mustagyl, muessir şuň özi diýseň, haýsy bir zadyň hakynda bolsa, tarap muşrik bolýar, kafir bolýar, oňa gürrüň ýok. Elbetde beýle bir etigat musulman etmeýär ki. Musulman bu zatlary sebäp bilýär, dawa-derman sebäp bilýär, dükderi sebäp bilýär, dogany sebäp bilýär, ýene bir zat sebäp bilýär. Biz sebäp bilip isbat edýäris. Haýsy bir zady ki Hudaý sen sebäp diýip goýupdyr, şony sebäp däl, şuň özi kömek berýär diýip aýtsaň, şonda adamy muşrik etýär, kafir etýär. Elbetde, şol ahun agaň gürrüňini ki men eşitdim, o näme diýýär soňram bilýäňmi? Şu danyşman kakan sen manahy bir soň gürrüň berýär, mustakyl, muessir bilmeseň aýby ýok. Daşyň atyň aşagyndan geçseň, mustakyl, muessir bilmeseň aýby ýok diýen duýgyny orta oklaýar. Bilmeýän sada Behawetdine bir parça daňaňda muassir mustagyl bilmeseň aýby ýok diýen duýgyny okdy. Aga, muassir mustagyl bilseň-ä her bir zatda şirke kofr gelýär. Emma muassir mustagyl bilmäňde-de hop danyşmaň kakaň gumy meger sebäpmi? Asyl sebäp-de, ol-a horafat. Mustagyl muassir mustagyl bilmäňde-de horafat. Sen baryp-da Behawetdine parça daňýaň. Aýa şo sebäpmi? Şonda aýa şol şol amal şerigatdan sabytmy? Sünnetinden sabytmy? Nämenden sabyt? O täsden bar bir horafat. Atyň aşagyndan geçmeklik bir horafat. Şoňa mene şo gabryň başynda ýa o ýa Behawetdin ýa ýene bir zat diýerler-a. Hop, o ki özi hany akyda taýdan dogry däl. Sebäp däl zady sebäp bilmekligiň özi dogry däl. Wagty ki Hudaý bir sebäp goýmapdyr. Sebäp däl şola. Men näme diýip şoň hakynda muassir mustagyl bilmesem aýby ýok diýip sebäp däl zady sebäp tutunmaly men. Otam soramdy gürrüňiň bir çetinde-de näme diýýär Hudaýyň bendesi? Pygambar diýýär dirden kömek alypdyr diýýär. Muşriklerden kömek alypdyr diýýär. Otam şo diýýär eger kömek almaklyk dogry däl bolýan bolsa Hudaýdan gaýry bolsa onda pygambar muşrik bolmalymy? Falan muşrik bolsa gözüňe döneýin sen ahy Kuranyň ýerine sen Daýatul Maryfa Russiýany okaýaňmy? Ýa Türkiýäni okaýaňmy? Hany sen Kuran okaýmaýaňmy? Hudaý Tagala şu Kuranda şu öwülýalar çagyrmaly däl, ölüleri çagyrmaly däl diýipdir. Şo şo botuň gürrüňmi? Ýa Isa aleýhissalamda barmy? Ýa Uzair aleýhissalamda barmy? Eger olar mäbut bolup çagyrsaň-a, muassir mustagyl bolup çagyrsaň-a, olar sert derset muşrik kafir bolýar. Emma wagtyky ol asyl bize habary ýok. Sebäp däl. Ýöne bir täwil bilen, aý Hudaý ýetirse ýetiramaly, Hudaý perişde ýetirse ýetiramaly diýen bilen ýene-de horafatda. Ýene şol etigat dogry däl. Olam ýa sözüň gysasy Ýakup jan, mustag ýa muassir mustagyl diýeni biz hiç bir aleme eşýada hiç bir zatda ne ynsanynda, ne heýwanynda, ne dawasynda, ne dermanynda, ne hawasynda, ne dogasynda, ne dükderinde, ne perestarynda hiç bir zatda biz hiç bir zady muassir mustagyl bilmeýäs. Emma biz ol bir zatlary sebäp tutunmaly, şo Hudaý Taala şony sebäp goýupdyr. Sebäp diýen zatlary näpon sebäp tutunmaly? Şu wagt sen malahym neft içmeýäň sebäp diýip. Gezaýyl içmeýäň sebäp diýip. Demir iýmeýäň sebäp diýip. Çünki sebäp diýýär-de. Ene şonuň sebäp bolmaýşy ýaly öwlüýalar ürküzipdirler. Ýatanlary ýagşy, jaýy jennetdir bişek öwlüýalaň. Ýöne olar bizden habary ýok ki, men olary çagyraýyn, Men muassir mustagyl bilemok. Näme diýdiň bolýa? Sebäp diýä zat sebäp tutmaklyň özi olakan bir gomrahy Hanefi mezhep boýunça ýa gürrüňiň awalynda geçdi. Allama Leknewi rahmetullahi aleý Hanefi mezhebiň ulakan alymy şol bize fetwa beripdir. Näme diýä? Bir adam bar diýä öwlüýalar çagyrýa diýä daşdan. Hop eşdenak diýä öwlüýalar daşdan. Pygamber-de şo daşdan eşdenak. O kim eşitýä daşdan? Hudaýyň sypaty. Şol adam çagyryp maňa kömek et diýip aýtýar. Ýa meň hajatym hakynda doga et diýip aýtýar. Şol adam näme diýýär? Rajulun fasidul akyda. Akydasy fasyt diýipdir. Bel ýokşa aleýhil küfr, dinden çykmaklygy mümkin ol adamyň diýýär. O näme diýip? Fe inne sema'al awliýa min ba'idin leýse bi sabitin. Öwlüýalaryň daşdan çagyrdygyny eşitmeklik aslan sabyt däl. Şerigatdan sabyt däl zady sen näme sebäp tutjak? Şerigatda ýok zady sen näme sebäp tutjak? Wel ilmul kulli bi jemi'i juz'iyati Ilmi kulli ki hemme ýerde bolsun, hemme zatdan habarly bolsun. Bu kimiň sypaty? Bu wajibul wujud Allah Tagalanyň sypaty. Allah Tagalanyň sypatyny mahluga bermeklik şo näme bolýar bilýäňmi? Şirki we huda bolýar. Ine kitapdan okyp bereýin. Bir näse dur sada. Täze bir tahkygymda Sado çehelose. Sado çehelose. Kitap kimiň kitaby bilýäňmi? Ahmet ahun Kuranpur tagsyryň kitaby. 143-nji sefesinde. Dogry nälekem o-da? Ahmet ahun Kuranpuryň kitaby inälekem 143-nji sefesinde. Şirki näme diýýär o-da şirki. Ve çizira der zat ve mahiyet ve sefat Hudaýy manend Hudaýy mutal manend we kabul daşdan. Başga bir kişini Allah Taalanyň zatynda ýa mahiýetinde ýa syfatynda, syfat diýende näme Hudaý Taala eşitmekligi, görmekligi, bilmekligi, habarly bolmaklygy şu Allah Taalanyň has sypatlary-da we çizira der zat we mahiýet we sefat Hudaýy mutal manend we kabul daşdan. Şo-da Hudaý ýalak hazyr-nazyr diýmeklik ýa biziň sesimizi her ýerden eşidýär diýmeklik şoňa näme diýerler? Şoňa şirk diýip aýtýarlar. Şol akyda ekýän hol munazarada men aýtdym-a, Keşat Adam Alahym ol ussady muhterem ýazan kitaby bilen Malahym Tegnahun Tatynyň kitabynda hazyr-nazyr diýipdir şy. Bilýäňmi? Pygamberler, öwlüýalar şeý dälmi? Şo hazyr-nazyr diýen bolsa, hop şoňa şirk bolýan bolsa, näme diýip gelip şul akydany millete düşündirmeýärler bilýäňmi? Şul akydany millete düşündirmeliler şolar. Ýa hamana wada şo tada hazyr-nazyr men kabul edemak diýdi Ahmet han Kuran Purtagty. Inäle kem wada öz kitaby. Mollalar gidip okysyn öz kitaby. Inäle kem On birden sefesinde aýaty Kuran barda Inna erselnake şahide we mubeşşira we nezira. Şo inna erselnake şahiden näme? Eý pygamber biz şahit we beşaret dehende ba behişt we tersan cehennem ferestadin. Pygambere näme diýýär? Şahit diýýär. Hop şahit diýdigi näme diýdigi? Edebi lefza. Sen gelip türkmençe ýalak ýa parsyça ýalak fakat pygambere şahit diýmek näme manany zehne elga etýär? Hä pygamber hemme zada şahit onda. Haliki lefzi şahidi be manaý gowa, be manaý beýan köndeý hak mana etýärler-da. Oň saňa aýtjak bolýan men şu zady diýdim-a. Siziň etigadyňyz şi, aýdybileňizak diýýänim şi. Ine öz kitabynda şu gürrüň getiripdir bilýäň. Otam şo taýdan şol ahun agaň etigady ki şol gürrüň berýär-da. Şo-da gynansak-da bar ahym şo tagsyra degişli ahunla Şol muessir, mustagyl diýen duýgy biz külli alem eşýa esbapda hemme zatda hiç bir zady muessir mustagyl bilmeli däl. Hudaý Taala şonda goýupdyr. Allah Taala şonda şo gudraty goýupdyr diýip düşünmeli. Emma sebäbi sebäp bilmeli. Sebäp däl zat sebäp bilen näme bolýar? Ol Hudaý Taala malahym düzgünine ters bolýar. Bu şol turda biziň etigadymyzy fasid etýär. Hop, boldy Ýakupjan, başga sorajak zadyň barmy? Ýo, ýo, eliňe alma, sag bol, salamat bol. Şony bir düşünjek boldum da, şony men soradym da senden. Sag bol, Taňry ýakyn, iki dünýäň abat bolsun. Bolýar. Bolýar. Gözüňe Assalamu Allah ýardam. Sag bol. Wa aleyküm assalam. Wa rahmetullahi we berekatuh. Jazakumullah. Jazakumullah musulman doganlarym. Bolýar inşallah. Ýagynyň hakynda mende doga edeýin. Bolýar. Agşam doga ederis inşallah. Doga ederis inşallah çeşm. Hop, başga kitada ýazgylarda da tagryban sorag galygsyz Nälekenem hawa talyban bolupdyr-da. Hawa şeýle bolugly. Tadanda Agay Subahş ke geçdi. Isa. 2 sagat bolup bardy. Gadym hemişe 2 sagatda töketýärdik. Göreli. Ahyrky nefer-de inşallah bolýan. Ya Allah'ım kabul etsin. İsa'nın gelmesi kyn boldy. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Hany oglan gowmyň? Saňa atýarsyň. Elhamdülillah. Jan pälwan işiň boldy. Gorma Gowy, salamat bol. Musab geldim. Bir bir zenana namaz okysa ýa-da bir erkek adam namaz okaýan bolsa, ýan ýoldaşy namaz okymasa ýa bilmeýän bilmeýän bolsa ýa aýdanda okymaýan bolsa, e, bir näzire suratda bir aýdyp düşündirmelimi, görüp düşündirmelimi? Näzire näzire ýa-da bilmeýän bir e, Ogly Märup bir körek ba gaýynenesi ýa bilmeýän ýurjusy namaz bilmeýän sawady ýok zady ýok. Bulara näjire näjire bolýar düşün okyba bilmeýärler. Indi sawady ýok diýende we ýoldaş, aradaş öwretjek ýok. Bular näjire bolýar? Bular näme etmeli bolýar bular? Namaz bilmeýän adama awwal başdan şu namazyň daşyny öwretmeli. Indi azyndan az şu Allahu Ekber diýip şeýle durup ýa şeýle durup rukusyny edip Subhan Rabbiyel Azim diýip şu ýeňilden ýeňilli namaz näme bar şo namazy ýeňilden ýeňilini öwredip azyndan az şol zahyry namazy okysyn. Osam ýuwaş ýuwaş inşallah tala öwrenmeli bolar gerekli daşyň agramy ýok diýe. Eger öwrenip bilmeýän bolsa näme öwrenip bilýän bolsa näme öwrenen bolsa aýny şony okysyn. Şondan edafa okap başarmandyr-da nämesine näme. Ol awwalky aýdan gürrüňiň ýöne, ke, zenanaň bolýa, haýsy bir ýagdaýyň bolýa, namaz okaýanak, bilýäňmi? Ol namaz okymasynlygy bir sebäp bar. O-da näme? Şol adamyň imany zeýif, etigady dogry däl, duýgusy dogry däl. Şu wagt öde daşarda ýylan bar diýseň malahym heleň ýüregi ýarylyp ýatyr. Iki gün öýde jyndan gürrüň berseň, Heleýiň gije sesi çykmasa görä kyn ýaty. Hatda erkek adamda-da şeýle. Näme diýip, şoň hakynda gürrüň berlipdir, aýdylypdyr, duýgusy gabylanypdyr, bir duýga gelipdir, gardaş ba, gorkýar-da şeýle dälmi? Onuň şu taýdan biz öz zenanamyza mähriban bolmaly, edep-ehtiram bilen özüň aýdyp bilýänmisoň özüň aýt. Obada bir dilewar zenana bolsa, dindar zenana bolsa, şu hana bilen gatnaş, şolara aýtdyr. Ine Ahun mollaň gürrüň Fezaýy Mejazide bar. Dinden, imandan, awal başda imanyň gürrüňini eşitdirmeli. Eger telegramda bar bolsaň, hashtag imaniýat ursaň, meň kanalymda hashtag imaniýat ursaň, şu imanyň gabylandyrýan gürrüňine geler. Eger instagramdan gelseňde, mahsus bir puşa bar imanyň gürrüňi. Olary men saňa ibereýin. Öňçe şu imanyň gürrüňini eşitdirmeli şolara. Allah Tagalaga ynam, jennete ynam, jähenneme ynam, kyýamata ynam. Häki kemerbent urjak bolýarlar maşynçylara bilýäňmi? Şolar näme etýärler? Polisiň barlygyny ynandyrmaly. Polise ynansoram ol jaýyna gelýär. Hop. Aýdarsyň, diýersiň, inşallah ki düzeler. Öýde Fezaili Amal oky, öýde Menzili Merk diýen kitap bardyr, oky. Özüne-de ber. Goşa zenanaňa Doga etdir. Şo zenanyň doga etsin, Ýa Alla meni hidaýat et. Meni dogry ýola sal. Ýa Alla, namazyň muhabbetini meň ýüregime sal. Ýa Alla, öz muhabbetiňi meň ýüregime sal diýip, şo zenanam doga etsin. Indi muň hemmesi bizede bolmaýar. Käsinde bir tersiräk bolýar. Ters düşse o ýaman. Ters düşse aýalyň, owal başdan aýtmak, diýmek, zat bulaň hemmesi gerekli. Ýa kaýdan suratlamda-da. Bu bilen bolmasa, onda düşegiňi aýra salmaly. Otaň gaýrat mende, düşeň gaýrat almaly. Many aňyrakda ýat diýmek. Bir gün, iki gün, üç gün täwil almaly däl. Ta ki edep bolsun, ýola gelsin. Bu bilen-de bolmasa, başartmasa, Kuran çalmalamaklygy zenana ijaza beripdir. Çalmalamak diýdigi, ony taýak bilen, bir zat bilen däl, emmany gögerdip urmana ijazamyz ýok, bir syýasat gelmeli. Meni dost-ogluma zenanaň käwagt amanlygyň elin galdyraýaň diýende, şu elin galdyrdyň köpçek al diýen meni. Şu gurjak dogasyny köpçek gören bir keke güpbülse güýçli bilýäňmi, agyrtsa ýok, hulasa ulakam bir syýasat-da. Onam bu bilen-de başartmajak bolsa, iki tarapdan adam salmaly. Ätmeli doganlaryna aýtmaly, diýmeli, aga, geliň, oturyşyň, aýdyň, diýiň, namaz okaýyn-a, men näme edeýin şindi diýip bilýäňmi? Nihaýat bölem bolmasa, soň galypdyr özüňe. Sen çekmeli ýersiň, çekipdirsiň. Ýaşap biljek bolsaň ýaşa. Hawa, seňe ondan soňra günäsi ýok ýa. Ýok, ýaşap bilmeseň, oglan-uşak bar. Bularda baran izi-bizi etip bolanok. Aňyrda ullakan muşkilat bar. Öz ýagdaýyň soňra özüňe galypdyr. Eger aýryşjak bolsaň seň ejazaň bar. Ýok, ýaşaýyş etjek bolsaň öz ejazaň bar. Ony sen indi galypdyr soňy özüňe. Şu suratynda şerigat şoňa 5 ýol berdi. Sogap boluşdymy? Ahun bundan bi bulany zenanaň urugny diýdi. Erk adama näme, zenanaň näme namaz okaýamly erk adama güýje ýetenak. Aýdyp diýip bilenak, bir aýtsa, iki aýtsa gahar gelýär erk adam berekede urajak, dewajak. Oňa näme Oňa etmeli iş bar, ahim bir äşe zenana hasdan has halysana doga etdi şu adamsynyň hakynda. Ikilenjinde adamsynyň bir söhbetdeşi bardyr, bir gulaklaşýany bardyr, bir sözüne gulak asýany bardyr. Onsoň şoňa aýtdyrmaly, diýdirmeli, zat etmeli. Onsoň buna bilende bolmajak bolsa, soňky dogasy-da Ýa Alla, ýa şuny hedaýat et, ýa Alla men ýogsam bolmasa şuny başymdan sowsun diýip doga etmeli. Şon binama bilen ýaşamaklygyň manasy ýokdur. Şon bir adam eken musulman bolup-da baraky binamaz gezse, oň ahyr demde kafir geçjekligine hiç bir şek ýok ýani. Zenan bolup binamaz bilen ýaşamak, turmak bu bir ýeňil iş däl. Doga etsin aýal dogan. Ýa Allah şuny hidaýat et, dogry ýol sal, maňa ýoldaş edip berdiň. Ýa Allah şuny hidaýat etmejek bolsaň, ýa Allah näme haýyr bolsa şony et, ýa Allah. Meň-de başym boşat diýse, öz galypdyr özünden jydaýan bolsa jydap gelsin. Bolmasa Hudaýa ýalbarsyn, Hudaý Tagalaň özi bir ýola sürer inşallah. Bolsun inşallah. He, sag bol ahun dede, eliň alyň. Bolýar musulman. Sag bol. Allah ýarar. Jezakumullah. Esselamu aleýkum. Hop, musulman doganlarym. Bu gün inşallah bolar edeyli. Elhamdülillah bu gezek 50-60 nefere bardyk. Belli bolýar, ýuwaş-ýuwaş şagal ýoly öwrenýärler, kän bolmaly internetiň üstünden. Inşallah ki mundan açykçylyk bolar. Çünki türkmen iliň bir internet açylan bilen, açylmany bilen bir bu zatlara bir derre berjek zady ýok haýbatynda. Allah bize towfyk bersin. Şeýle, Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.